Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala Resulullah Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri yukteten min lisani yefkahu kavli. Я примерно тебе спокойно вышиб хасна мама стакан воды. Понимаешь, имеет воду сейчас. Наверное, Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Как ты, брат? Как Aleyküm selam. Qovmu yağdaylağınız. Qov, Allah'a şükür siz qovmu. Qovmu yağdaylağınız. Qov, Allah'a şükür siz qovmu. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Qov men Allah'a şükür. İnşallah sizem qowusunuz deyip umid ediyorum. Yok, proteina içemok. İçen adım vitamin D3, rıbe jir и цинк içen. Ondan sonra amin içen и BCA içen. Aleyküm selam. Bu mağdalar. Protein men içip bilem o, mene diariye olyara protein içtim. Aldım bir banka, 2 gün içtim. Ondan sonra bir koyuyordum birine. Aleyküm selam, rahmetullahi ve berekatuhu. Как ты, bro? O mu yaxşı mı yağdalı? Yok dost, olur diyan. Yok, men bileyim ne vegan alyan bulardan. Berde her kile kaçtı var da. Oturuyor internette ChatGPT'den gördüm. En qovut hayfını şunu saylap. Berde bu bir kendi olan son. Qov Allah'a şükür ödünüz qov mu? Привет. Aleyküm selam. Qov Allah'a şükür bizim yaxşıyım elbette. Men şu zalı qatnap başlanayım beri 3 ay oldu da. 9,5 kilo semredim şu 3 ayın içinde. O 3 ayın içinde 9,5 kilo semredim. Öňe men zanimasiya edýärdim, şoň üçin maňa ken просто восстанавливать edýärdi, amina diýilen zat betsa. Спасибо, брат, спасибо. Siz meni öňgörüm bolsadymyz sag. Türkmenistan kam mundan has qowdy. Sağ ol. Amin. Bilem ok ne mi diyen dost. Aleyküm selam, hoş geldiniz. ему объясните, как я его отправил, он заберет отсюда. Вы ему объясните, а если вы мне удобно. Allah, hoş geldiniz. Şu bana Spasibo, brad. Aleyküm selam. Ne diyecektim? Kilogram kat yapmak için ne yapabilirim? ChatGPT bilen maslahatlaşsan, ol sana aydar kiloň zadyn yazsan. Mene köp zat ChatGPT bilen maslahatlaşan. ChatGPT yok bolsa, maňa yaz. Men sorap bereyim senin üçin hemme zat. Bir zat aýtjaktym size. Eğerde arkadaş şäher barada 80 goloy maşgalany öýden çykaryp otyrlar şu taýdan. Arkadaş şäher bar şu taýda. Arkadaş şäherin başlygy wazady var. Даже prokurorlaryň öýlerine çende şolar üçin öýden çykarýarlar. Wagtyna durdulyp paýlapdyr da jaý. Gojul upravleniýadan atlar var. Şolar barda. İnşallah adamlar haýyş etdiler näçe onu meri. Şoňa taýanlap ber şu wagt. İnşallah 3-4 günün içinde olam çıkar nesip bolsa. Halkymyz üçin şo ýak çykyşlar etmeli köpürak. Adamlara peýdasy deýärýärlik. İnşallah diýerim peýdasy. Bundan beýlerim diýer. Wa aleykum selam.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Ey, yalan mı doğru mu boş? Neye mi gururun etip bersin? Sen bilin. Şuları seyredin vatandaşlar. Şunu da yalanacak kolyalar da. Neyeli bir gayrı adamlar, bir namı sayıbılar var. Ve aleykümselam. Allah. Bana şu Telegram'dan uğradayın da, yazayın da, yatladayın da. Şu bana aydıp berey da at deyip ayttın da, şu vaqt yazayın Telegram'da kim aydan bolsa. Men kellem şu vaqt qarım qarşık. Şu sizin çıkışlarınızı aydar yalak. O kap berer yalak. Aleykümselam. Murad ağadan başka men işim yok mu dostum? Murad ağa öz işi bilen boluversin. Bilemok dost. Wa aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Go Allah'a şükür. Bahram näle özüň gowmy, janyň sagmy? Düzelýär, düzelenok men gowul ýandyryn dostum. Alad etmesin. Wa aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Oppa, şu vaqtda ne? O kap bereyin. Men özüm barada bolan wakany aýdyp bereyin biraz. Moskwada işleýärdim we wizany dolpmak üçin dokumentler tapşyrdım bir aracı firmanyň üstü bilen. Dokumentler çykdy, ýöne saxta ekeni. Bir näçe aýdan soň bilip galdyk. Izimizde watanymyza uçmaly boldyk. Şol wagt Putin bir amnistiýa çykyrdy. Ýylyň başynda kim şu ýylyň aprel aýyna çyn özü çyksa ýurtdan jepordy şunu. Şeýle bir adam ýagdy, gaçaklar türkmenler Orstan Türkmenistany S7 Ruslan hova ýolları bilen diň uçýardy şol wagt. Gününe 2 reis biletler $550-dan $1000 barypdy. Aýdyşýaly Ors jepor durmady ýöne ýurdumyzda gelemede her kime 5 ýyl içki jeport basdylar. Bizni watanymyza boş işsiz getip berdi. Ýokary bilimli hatda magistraturan Ýewropany oturdum. Watanyma peýdaly bolarym diýip ýurduma geldim. Ýöne gynnasak da iş tapamak. Her kimde maşgala var, çağlar var. Kim eklemeli şolary. Orsetde alawa düşdük. Bir gaçak galanyň bir näçe ay. Ýöne näme üçin bilen migrasiýa goly 5 ýyl içki jeport edýär. Gaty doýdum şolardan. Ýene de bir zat aýtjakdym. Şuň Cuma namazy Aşgabatda Ertuğrul meçidinde başka Ady Şewçenko köçesinde oklap durkak çıra öçdi. Namaz okap durkak çıra öçdi. Yer zeminine okap durkak elektrik kesili. Entem namazy dinip tesiyot edip otyrdyk. Tüm garanky boldy ve içi gyzyp başlady. Ähli millet birden gapy çykyşyna ýöredi. Ýagny tesbihi dolu ýerine ýetirmedik ve dua toplumlaryny etmedik ve şeýlelikde meçidi gyska wagtyň içinde boşaltdyk. Toplumlaryň dua barada aýdyn dostum, ama delil ýokdur, ýagny ol farz däldir. Ýagny daje bilemok. Şu delil bolmansoň toplumlaryň dua ýagny ne peýgamberimiz dem edipdir, ne adam etdir şol jummadan soň. Olar ýazat ýok. Ol soň edilen zat, ýagny ol farz däl dostum. Ýene bir zat okap bereyin. Talip salam aleykum, inşallah gowdursun. Aşgabat şäherine awtobuslaryň işleýişi barada gurrun berjekdim biraz. Urtudan Taslama köçüden 11-nji mikroraýon ýagny awtokombinata gatnaýan awtobuslar azaldy. Soňky döwürde hem de dolup gelýärler. Esasan çaspik wagtlary awtobuslar 30-njy mikroraýondan üstünden geçenine dolu bolup geçýärler. Hindistana ýaly dolu bitkom geçýärler we adamlar minip bilmeýän galýarlar. Wow, Türkmenistan täze Hindistan dost. Aşgabat şäherinde şeýle bolanlar ýagdaýynda başga şäherlerde we welaýatlerde we etraplarda näle olmakda. Ne vatandaşlar? Türkmenistanymyzdan täze Hindistan bolupdyr. Häzir ýene okajak. Ýene bir ýapdyr. Marin häkimi we transport ministri barada aýdyp beräň sebäbi ikisem basylan häkim Anna Berdiýew basylyp ýene täzen häkim boldy. Transport ministri Lewapyl dostu türmede otyrka Lewawy baranda gyzyklanýar, basylan diýip aýtýarlar, getirin diýe. Gabatlaşýar, gülleşýärler, bir hepdeden mardak asfalt zawodynyň başlygy bolup geçýär. Geçen badyna edarany dernýär, käbir texnikalar.
telekeçilere satypdyrlar. Edaran bergisi ba diýip tut karar çykarýar we arzan bakadan isk edip telekeçilere satypdyrlar. Bulam iş görkezip edaran işgärlerini süzýany baka çykarýan edaran işgärlerini bastyrýar. Soň tanışlary guruluşyk firma açdylar Marin territoriýasynda. Bayramaly özlerini Karolyaly alyp barýarlar. Panelden jaý gurup bir kwartirany 5-6 adam satyp pullaryny alyp üstünden arz etselerim bar kimin aýtsaň aýda diýip hukuk goraýjy edaralary wapşe silanoklar. Günne içip maşin minip awary edip göwnüri bir ýaly. Polisiýanyň işgärlerim bizar. Bizi maskara etýär pagony silanok. Üstüne barsaň bar kapydan çyk diýip paýyş sözleri diýip Bayramaly polisiýanyň başlygyna jaň edip itlerini ýygyna diýär eken. Özüm polisiýa işgärlerini dillerini eşitdim. Mermerli ülke O.R. Atayev, firmaň adamlary Reýim Serdar Bahram. Gatykän adam ýanmy pullaryny alyp bilen oklar prokuratura ýüz tutsalar olary diýip bolanok. Olar prezident Serdaryň dostunyň adamlary puluňyzdan geçäň diýerler. Hatda general prokuraturada barlap bilen ok. Yanan temadan kän agam belin hemmesini aýdasym gelýär. Ýöne siziň ýüregiňizde düşesim gelen ok. Wow vatandaşlar. Görýärmi? Yeni $1200 SMS'ler. Şuna okuyacaklar inşallah. Kim ne ama yalan olsa. Tak, hayır. Tak. Başka ne mi? İyi. Ne mi tak? Aydaň da bana ýazaň da şu Telegramda ne aýtmaly bolsa. Yaman kän adam ýazyp durýar. Haýsy biri bulan okamaly? Tak. Tak, häzir. Seredin. Biz Mara vilayet ýöletini etrap Açapa kolhoz häzirki ady ýokary sühti Turbin Buluçowa hemme zatdan geçdik diňe gaz mesele. Näçe sapar arza berdik, digleýän ýok. Owaň başyny torba çeken bolular. Torbaň içinde gadam ýok, yaman kösenýäs. Gışta işe de gidip bilem ýok, çağalary odun çapmaly, arzamyda dinleýän ýok, turba ýok diýerler. Gaz edara barsak, senden bir haýyş Turbin owadaky kalkymyň adından YouTube aýtsaň prezident eşitsin belki kömek ederler diye. Wow vatandaşlar gaz ýok diýer, o gaz ýok. Türkmenistanda gaz ýok. Düşünýärmi? Hayran galmaly. Dünyada 4-nji ýerde durýan Türkmenistan gaz boýunça öz ýurdunlaky ilatlaryny gaz bilen üçin bilen oklar. Salam aleykum, we aleykum assalam, hoş geldiňiz. Da gördüm, jaň etdim, gürleşdim düýnem maşgalasy bilen. Beğendim inşallah. Allah Taala bütün aýry düşen adamlaryň tilik bilen maşgalalarına oğuşmağa niyesir etsin. Amin. Dostum, inşallah täze hökümet kurulanyna şol biýüne oturan adamlaryň elbetde ýylyny gaýtaryp bolmaz ýöne Allah'ın izni bilen her oturan ýyl üçin ona kompensasiýa beriler. Allah'ın iznine şo niyet etdik inşallah ve Allah Taala ýüregine giňlik bersin şol adamlaryň sabır bersin şolara. Görýäňiz dämi näçe adam türmede biýüne otur vatandaşlar. Aýtsaň bu torun okular. Я тоже обрадовался. Слава Аллаху, еще одно доброе дело в нашу копилку. Başka da näme aýtmaly bolsa ýazaň da şu wagt gaýra dedim Telegramda. Arkadaş şäherine keden etdiler getirdi o.
Alo diyor. Ho. Ho. Talip salam gowy dost. Talip biz maşgyrada 3 oğlan, ikimiz öýlenün, körpejigimiz invalid ýatalyk. Invalidlere jaý berilende biziň o çerdimiz ýetipdi 100% almaly bolup durka kojalygyna hiç kim invalid ýok maşgyla 350 milyon para alyp satdylar. Biziň hakymyzy şonu aýdyp beräýdi ýa. Vatandaşlar görýäňizmi? Näle bolup duran ýagdaýlar? Ne invalidlere jaý ýok. Hiç hele kanunda var olaylar jaý bermeli, zat etmeli. Toplar yapılır sasyam. Assalamu alaikum ve aleyküm selam, hoş geldin. Alo. Salam Talip ağa, gowum ýagdaýlaryňyz? Ve aleyküm selam, gowy Allaha şükür siz gowmysňyz? Hawa, sagamança işläp ýöňüzmi? Hawa şükür Allaha, sağ bolun gowy. Invalidlere jaý berilýärmi? Aslında kanun esasına jaý bermeli owa. Berilen okmy size de? Benim 13 ýaşynda oglum var. Bana da berilen ok. Menim ejem kakam üýünde ýaşaýardym. Şu gün 3 ay boldy Türkiýe geldim. Oglumam ýanymda. Jaý näme? Näçe $50 ýakyn kömek pulu berilýär. Onu da nädip berilýär? Gidýän Panisde tan üçin pul töleýän, onu edýän, muny edýän, gaty kyn da ýaşaýyş. Umandan bärde işläýin diýseň, meselem ejem ýanymda, ýa ejem seretmeli ýa men seretmeli. Hiç kanun diýen zat ýok, nol. Biz adam bolýam, kaya bilen oklarmy kaşon ýazatlary. Seredin men size bir teklifim var. Ha. Bir video çekin bana uğradın. Sizem sebep bolarsyňyz. Bütün invalidleriň adyna, şol jaý alyp bilmeýän adamyň adyna men gowça bir video çekerin. İziňizden hem siziň ýüzlenme goýar. Ýagny o ýüzlenmede hiç kelek erwet zat diýmän çağırış edemok. Ýagny prosto aýdym. Prezident ýüzleniň näme men invalid dadym mady, jiýim mady. Düşündürüň şu taýda şu ýa. Oglum ba. Mara durmuşam özüm lewaply. Yoldaşımdan 9 yıl oldu ayrıldım. Oğlum Türk'te işläp maňa kömek edýärdiler. Şo kömek edýäni sebäpli de meni Türkiýe getirdiler. Indi Hudaýa şükür gowy, bunu $50 gazanýan, temizlige gitýän, ýerden saat 8-den gitýän, akşam saat 5-6 çelli. Gelibem invalid çağa seretmeli. Invalid diýemde de men çireçür erwet. Gurlan o kellesinde birazcık sıkıntı var. Näme etýäni bilen ok, onun geljegini hökümet saglam etmeli bular. Sebäbi o hökümet kömek etmeli. Hawa. %100. O bir oturan $50 näme ýetdi? Ağam hiç sada yeten ok. Hawa. Ne Ejizlere. ödü berýärler, ne zat berýärler. Ýöne $50 pulmy? Hawa. Men bir täze video ýükledim şo taýda. Men şol howandarlyga mätäç hayır sahavat gaznasy bar. Gördüňizmi şo videomy? Täze video ýükledim. Yok, görmedim. Hawa men şo taýda howandarlyga mätäç hayır sahavat gaznasynyň vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa, ýagny Gurbanguly Berdimuhammedowyň gyzy. Şol hayır sahavat gaznasynyň vice-prezidenti hökmünde daşary ýurt wekili bilen bir oturup çykyş etdi. Şo taýda şo çykyşynda daşary ýurtdaky çağalara kömek edýändiklerini aýdýarlar. Bizim häzir siziň şu problemaňyzy ýüze çykaryp, bizim Türkmenistanymyzda da şu ähmiýetli adamlar bar. Daşary ýurtdakylary kömek edýäsip aýdýanyň bolan bizim öz ýurt içindäki köseneýän raýatlarymyz bar. Arkadaşlar 8 yıl Balkan'da işledim atelde. Oğlumun yanka veriyordum. Oğlumam yanka versem uruya, danlıya, söğüya mecbur işlemeli. Özün kazanmasan bolon ok. O hükmettenim almayadım. Yanı alıp başladım, yanı öğrendim. Onu da şu an koydum da Türk halk kayıttım. Türk'ten hemen birazcık liçenye de veriyen. Hudaýa şükür kazancım da gowy şu an. Edil şu an. Ağam kömek edip bir yılın içinde jaý alyp berjek diye. Ýöne kesel invalid çağanyň garantisini hökümet bermeli. Allah, po-любому bermeli.
O bizim elimizdeki zatta Allah beripdir. Yüzdömün uçağa veriyor. Hükman kömek etmeli. Yöne bizde on yazat yok. Hiç hilyadaydı yok. Etmeli. O ya bilmeyeler mi kaş on yazatlar özleri. Mat adinoçka deyip iki çağa ama mat adinoçka deyip kumun bir yerinden cay verdiler. Mellek verdiler. Onam 15 yıldan son cay salın ya. Şu wagt ýene bir ýazy Telegramdan biziň öýümüz kakamyň adyny diýe kartasy bile bar diýe adyny meniň adyma geçirmek üçin döwletnama gerekmiş diýe döwletnama almak üçin $500 soraýarlar diýe ady geçirmäge $500 opşy $1000 soraýarlar diýe. Bah parhol korktum. Ağam sen ona ya invalid çağını komisya geçirende $100 verip geçirmeli. Sen ne hemenin gepini aydıp dursun. Men size şu kömek $100 10 gün yattı deyip vermeli. $100 komisya vermeli. Opş yaşayış yok o tayda yaşayış öldü. Benim 19 yaşında kızcağızım taşlap kayıttım. Qowum eger şu yaşayış qow olsa men 9 yaşında kızcağızım taşlap gelmezdim şu tayık. Doğrudan men size şu kömek edip bilýän, siziň sesinizi eşdirip bilýän. Men şoňa şu endiki çykyşym şu barada boljakdyr. İnşallah arkadaş şäheri ilk akras arkadaş şäheriniň ýanynda şu jaýflar, invalidlere, zatlara şu goýja video çykarjak Allah'ın izni bilen. Eğer de isteseňiz maňa videoňyzy uradyň. İnşallah şu sebäp bolar size belki kömek ederler. Sizin bilen bile başka da näçe adam bar bolsa şolara da sesini eşitdirer. Ýagny hiç tatdan çekinmeň, gorkmaň. Bir video çekip paýlaşanyň üçin hiç kim iştirak etmeýär. İň bäri kıpırda etjek viza tapşyrmana gaýdamda da $330 maňa $330 oglum üçin aldylar. Invalid çağa üçin ýarty bahada bolmaly dälmi ol? Onu men bilemok, ýöne Rossiýanyň, Türkmenistanyň, Rossiýadaky iltihanasy $100 bermesen kabul eden oklar vatandaşlar. Raşit Meredov, uton. Raşit Meredov, nälik paçinyonlaň wasen? $100 üçin adam kabul edýärler. Ona aýtýaňyz siz Nur halynyň öňünde o adamlar ki iptal berýär, geçip bilen oklar. Yüzde bir adam, iki adamın vizası çıkıyor. Näme bizim hakkımız yok mu daşar yurda gitmene? Hükman 150-200 milyon % alıp gitmeli mi? O da çıkmasa 200 milyon ulu pul Türkmenistan'da. O. Katulu pul. Ya o şu zatları görmeyenler mi ka? Eýämiz ýok, eýämiz bolsa da şu zatlar bolmazdy. Şu şeyde video çekip aytmaly, şu zatlar bolýar zat diýip şonu çäre görýärler. Gözüne basýan şey diýip, şonu hökmen çäre görýärler. Gözüne bas. Bizim başımıza bir iş gelir diýip bizde gorkýaz da bilýäňiz, maňarda meniň näme diýse gyzym ma, zadım ba, bir iş gelir diýip gorkýaz. Polibomny ýitirip goýberýärler. İň bäri ki ýegerler awaza baranda gyzlary zorlap, gyzlary gemiden aşağı atıp edip üstüne dolar seçip bolýa pulna gitýän gyzlary da bilýäňizmi hemme taraplayın her hili oyunlar etýär olar. Men özüm awazada 8 ýyl işledim agam. Yegerleň dostlary, onun dostlary, onun garyndaşlary, onun daýylary, yegerleň nimeleri ken. Men 8 ýyl awazada işledim. Owadyn gyzlar görýärler, etjän etýär, zaýalaýarlar. Gaýaşniklaň kepkasyny tüfleýärler, ýüzüne tükürip geçýärler, her hil oyunjuklar edýärler. Yegerleri hiç kim ýyňnap bilmeýär. Iň bäriki şammy Nevit dağdan bir gowgowja bir gyzlan oglan bibini söýýärdi. Beter gowy berýärdi. Şo ýolda geçip barýar ka şonu zorlaýypdyr aşammy. Şo zat adalatdanmy? Bizde adalat ýok agam. Bizde adalat ýok. Bizde adalat bolsaydy beýdip adamlar kösemezdiler. Men meselem ejem kakam bolmasa, doganım bolmasa men köçede galamaly, dilegçilik etmeli. Men o invalid çağany taşlap birine gidip bilemok.
onu taşlakysym, onun Allah'ı var korkyan, bolunu yeke men, meselem yoldaşım yok, ayrılışan 9 yıl oldu ayrılışanma. Şu tayda kırlı Türklerin götünü süpürüp yiyoruz. Elinde delil barmy diye. Meni ne gurulayan çäre görýän barmy garnaşlaryny? Ana men Kemal Recep barada aýtdym. Yalanam diýip gören biri bir. Delil näme gerek? Boğun delil näme gerek? Faktı bolup gören da ol. Bitselam. Delil näme gerek? Git avaza git sezon şuma bar gör. Delil bolan nasıl çäre görýänmi o? Garnaşlaryny perkisnagen o. Näçe ýurtda edenetlikler barada aýdyldy. Gözüňe basyp görkezseňem ýok yalan ya. Eger şoňa adalet bolsa meniň şo çağama kömek ederdiler. 13 ýaşynda oglum bar, kellesinde yetmezçilik var, gurläp bilen ok. Adalet bolsa maňa jaý bererdi. Jaýyny geçdim bar $50 näme kazanyp bolýar? Bir $100 bererdi hatça kömek pulu diýip. Nämeň delilini soraýaňyz siz? Ýöne aýdýarlar agz açyk ağaç ölmez diýip doganymyz var, ejemiz var, kalkamız var. Her kaýsy 1 manat berýär, şondan da ýaşap ýörüz biz. Bugün ölsegem razy, ertir ölsegem razy bolup. Gelin Türk'e görün Türklerin ýaşaýyşyny. Gidin Moskwada görün, men Moskwada da boldum 3 ýyl. Delil meniň oglum. Delil gerekmi size? Men ýekeje oglum bar. Oglum meniň Rossiýada doguldy. Hiç kimin kömegi bolan ok şoňa. Edahmaly siz %100 etmeli kömek dolşun siz. Yarawsuz çağa bakmana siz mecbur. Her ýyl invalitlere de kalyaska berilmeli ekenni ya, onan beren oklar diýär. Yok Hudaý şükür men çağam ýöreýär. Ýörende de näme ýolda maşin geçip barsa urýa baryp ýerde ýatýa eden zadyny bilen ok. Yarawsuz çağa da o kellesi 6 aýlyk çağanyň panyatası var. Şonda biz köçäziňip bilemiz ok. Näme diýili? Sonya, haramzada ecis bolýa söwmäýin. Sen özüň oňaryp ýörmüň. Ýörensiň o bilen bu bilen gezip onun puluna, munun puluna ýaşap, biz eýle adamlar däl. Biz gezip bilemiz ok, namusymyzy satyp bilemiz ok, bagyşla belin. Häzir o kat. Tak. Talip senin TikTok efirine nädip goşulyp bolýar? Şonu aýtsaň, Talip senden bir haýyş bardy. Şunu efirinde aýdyp beräýdi. Özüň akkala awadan daýhan birleşiklerinde itler köpelik gitdi. 50-60 sany bolup sürü bolup gezýärler. Adamlar mektebe sadece göwürmäge gorkýarlar, näme etjegini bilen oklar. Öldüreyin diýse, statsiýa bar adamyň içi gadry ýok. Ýene de bir bellemeli zat köne Urgenç şäheriniň načalnik polisiýasy halka adar berýär. Eger de täze bir ütköşkirek bolsaň, gaýynyň işgärleri saklaýar we seniň maşiniňe načalnik polisiýasy galypdyr. Bir hepde baryp durmasaň, başlygy bolanok diýär. Eger de baryp durmasaň, sürdürenok diýär. Gaýynyň işgärleri kamaz, mas sürýän şoförleri gün beren o köne Urgenç etrafynda owada etrafyndan asfalt getirmeli bolmasa dastavka edýär. Eşitişime göre köne Urgenç şäheriniň asfaltyny gaýynyň işgärleriniň boýnuna ýükläpdir. Köçelerin asfaltyny bejermäge şulary aýdyp beräýdi. Talip ýene de öwliýalaryň işlerinde dogly it ziyaret etmäge barýanlarda topulýar diýär. Köne Urgenç häkimi de hiç gelip iş başaranok diňe kalkodyň köçe süpürýänleriň üstüne sürdürüp durýar. Ýolkalara suw guýmaga gelen suw maşinalary da komanda etmäge başarýar. Aýtdym. Başka? Ya maşallah. Go gepleýärdi, özüne gatyk erwet göwni ýetýän bolmaly. Şolaryň gujuk olmaly.
Arkayım bolun. Olar prosta nälisin kan. Onların da hayratlary yok. Öz adyna çykyş etmäne diňe fake accountdan gelip bilýärler. Biz bolsa ýüzümiz adam gizledimiz yok. Biz bar. Biz bardam inşallah bolar. Olar bolsa alak diňe lew accountdan gelip bilýärler. Şoň üçin sizler men dogonjum. Olara biz inşallah her odada jere bir tombadyr diýär. Pişim var ya, pişim üstüne salar bularyň var bu alakalyň üstüne. Hayrat edin. Emetçek. O bizim şu çağacığımız taşlap şu taylarda yiyoruz. 9 yaşında kıyıcağızımı koyup kayttım. Şu pul olmadığından Sonya git avazan yağdayını göre sezon şumat. Men 8 yıl işlek geldim Sonya göğünün yetdiğen olsa. Atellara var da gör, atelde işledim men. Bir kararda işledim. Bizim yaşayışımız pes olan son, biz dip işlep pul kazanıyoruz, näme deýli. Yarosuz çağa seyretdiýäs. Sizler ýalagam Hudaý görer, Allah Taala beýikde bakyp durandyr. Akym bolun bular var, binamys o bir gayrat bular. Näçe aýtsaňyzam bulara işlemeýär. Yüzü eşiň kanundan bulan. Özlerinin başına gelen nokta. Allah Taala'nın elinde taýak ýoga tarp edip urman wagty gelende urar nesip bolsa görersiňiz emmäňizem şonda. Hemme dadyň hasaby baryr dogonjum arkym bolun. Wa hasapsyz dünýä ýokdur. Boly inşallah, boly. Bolýa talibaga sag bolun, işiňizde üstürlük. Sağ olun. Senin canına sağ olsun. Bolýa sag bolun. Yemin ediyorum. Vatandaşlar dün plaja gittim. Deyince aldım dün. Berdinim. Birazcık yaman birinci sapar gittim. İnnam canım var. Yanını var arkamda. Yönü krem ulandım. Oğul şu zat. Hizle deydim şun. Akşam yamarım kovur yattım. Günü gelip yattım var plajsız. Atela var yani $90, $100 nomerin bakası. Tanış gerek gel, can ettirmek gerek gel. Plana can ettirip planning men dadi ol bilýärli. Giden ateli gurýaňyz, ne atelle normal barp bolan. Iýeňiz, içýäňiz, kere edip ýaşaňyz. Aleyküm salam, aral gowmy ýagdaýlar. Bäri. Salam aleyküm. Gyzyl top diýip kazino ýöredýär. Ady Parahat. Hak eýesi dayanç. İtçi diýip tanalýar. Kassirleri tutulsa öýde alyp çykýar. Itini diňe pullan uruşturdy. Giden adamyň ganyna galdy. On götüne çereler durana haýsy edara çağırsa öýde barıp pulunu çözýär. Esasy Parahat kwartirada keyip edip diňe gyz barny çağırýar. Öýleri Göktepe'den ýa. Bolly aýtdym dost. Arkayım bolun. Başka näme aýtmaly? Ýazyberin aşaktan. Aşaktan ýazyberin vatandaşlar. Kime näme aýtmaly bolsa efirde ýazaň şu wagt men kakras näçe parlat ýazaňyz. Şonu aýdyp berýär. Assalamu alaikum. Wa aleykum assalam. Gowmy ýagdaýlar. Şükür Allah.
Sizler goýmak delen almaýsy. Şükür Allah sen goýma ýaşymy ýagdaýda. Bawa şükür anladım. Görelim bismillah. Nuraga efiri uradan ya Nuraga. Maşin, Kızıl Top'tan pulum çıkardıp bolan ok diye, maşini olur diye, prilajenyaları işleyen ok diye. Uğrattım ha. Hükümet çare gören yok mu bu zatlara? Atangana! Welcome to Verizon. Okay, so let's see what's going on over here. Alana telefon. Bilýärler men jaňat diýärmi? Kim aylayan ha? Bir komiteye çıgalay. Ha. Muğtsadan gabary ýok eken, ýa-da tok kışda gaz ýok, köçede wapşe ýok diýe. Lewapda diýe. Muğtsadan gabary ýok eken diýe. Görýän vatandaşlar, gaz muğut, tok muğut diýip çişýäňe-de gaz ýerde bar bolup ýok bolsa, warlyk içinde ýokluk ýaşaýarsyňyz lan, ýapşaklar. Niye meňe konuşuyorsunuz lan? Görýärmi? Gaz muğut, tani muğut, gaz ýoga oğlardy zatlara, tok işlän ok. Meçitde de tok içdi diýär o. Bir saparym tok içmedi uştaýdy. Nirde New Yorkda ýaşadym, Pensilvaniýada. Hiç bir sapar togyň üçin görmedim o. Bir sanam adamdan eşitmedim şu tok içdi diýip Amerikada. Öýle mara köne zatlar o bärde sistemalar. Hayran bolma. Ya mu edilýän eser bilmekden edilýärler ýok. Ha? Bilgeçleýin edýärler onu. Wa. Gazy, togy bilgeçleýin ýapýarlar. Kösensin diýip halk. O da kösünüzün. Yapyan bazany özüninkini yapsınlar da köşkünkini yapsınlar hani. Sovetski podboyskini yapany erkek bolýan bolsalar. Çağla verdi. Karacı çağlar geçip barıya 3-4 sonra. Yok yapılma or. 1 mont mi 2 mont yapılan üçin Türkmenistan elektrik nemesini işten çıkardım. Berkanç verdi o elektrik tok ayrılan üçin çıkıpatdy. Täzil. Diýen nasıl? Karoç bana arada biri giden material uğrattı. Eğer men size aydyp bereyin. Talip oğlum özüne hop aslında koyup Türkmenistan'daki vatandaşlarımız için edýän işlerinde bir var seni uğrasın. Bu mukaddes işte sana Allah'can yar olsun. Perişleri golla versin. Yaxşı zadylar amin diýsinler inşallah. Talip şu aşağıdakiler ilke bilen vatandaşlarımıza Türkmenistan'ın hükümetini, Türkmenistan'ın ähli yol başlarını yeterli edip ähli internet kanallarında okap beray. Şu aşağıdakiler öz sözüň ýaly edip vatandaşlarymyza ýetirip koy.
Goý ýene bir hakyky haramdadan tanasynlar. Vatandaşlar, men öz internet kanalymda köp hakykat ýüzündäki maglumatlar siz bilen paýlaşdym. Olaryň köpüsini Türkmenistanyň hökümeti çäreler gördüler. Indi men Serdar Berdimuhammedow we arkada işine siz üçin şu maglumat edýän. Meniň bu ýerdeki aýtjak hakykatym Türkmenistanyň nomer 1 ökde kezzap barıp yatan haramdada uğur tapıcı oğru Ýazmyrat Danatarov barada aýtjak. Eýsem bu kim? Bu haramdada Türkmenistanyň iň klüçewoy edaralaryň biri bolan İçeri İşler Ministrliginiň ministrin orunbasary Danatarov Ýazmyrat Saparmuradowicz. Danatarov Türkmenistanyň haram baýlaryň biri, hökümetiň belli ýöne özüni tanıtman hamala diýen ýaly diňe aýlyga işleýän maýsapyr halal gedýän ýolbaşy hökümini özüne görkezmäge çalışýar. Emma il gün bir gowzat desene kimdigini aýdyp berýärler. Öz töwerenäki ogurlaryň bu hakykaty oturan turan yerlerine tasdikleýär. Boku näçe gömseňem iýsi porsaýar. Danatarov indi bir näçe ýyl bäri bu ýerde işläp öz kriminal işlerine aşa beter öktülep gözü ýeri görmek. Öň bu Ýazmyrat MVD-de özüne diňişli gulluklardan haramlyk edýän bolsa, ýagny maldarçylyk gullugy, togçylyk gullugy, guruluşyk gullugy, indi muňa kanagat etmeýän ýurdun gyzyl pulny belirtmeýän talamany hem beter öktüredi. Ýoldaş Danatarov, sen pikir edýän ýekaja gözüň akyllymy? Samsak, şeň ýynamlygy samanhana çenli. Seniň hem ýüzüňden inşallah ýeterler bu hakykaty bilerler. Vatandaşlar, Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanda İçeri İşler Ministrliginiň käbir gullukları, jenaýetkäleri, tutsaklary, sürjüleri, edara kärhanalary, hassa ýowrak gullukçylary, telekeçleri magad edip para alýarlar, pul gazanýarlar. Emma bu akylly talançy Ýazmyrat Danatarov ýurdun gyzyl puluna agdyrýar. Nädip men size aýdyn? Bu haramzada hemme şertnamalaryň, guruluşlaryň MVD-de satyn alynýan gymmat enjamlarynyň ählisi şunyň elinden geçýär. Nädip elinden geçýär? Bu mekirtilki hiç ýerde gol çekmezden şertnamaçylar, tanymal telekeçiler, daýy guruluşçylar bilen öňünden duşup geçirýär, gülüşýär. Özüniň dowlatyny almak üçin ähli tagallalar edýär. Ýagny dowamly duşup gürleşmekden ýadamaýar. Munyň üçin öz şahsy emlägi ýaly hasaplayan edarasynda full duşuk ýalym bar. Gepin tümmek ýeri bu mehnatçylara Danatarov bilen işlejek bolsa ýola goýulan. Ähli tender şunun komandasyny bolmaly. Ýöne ýene bir ýere gaýdýan bu mekir Ýazmyrat hiç sada gol çekmeýär. Näme Danatarov türmeden gorkýarmy? Onu da hemme zady boyun alyp diýip gurulayan ha Danatarov boyun alyp diýip gurulayan diýip. Erkek bol, eliň bilen edenini saňa deýeni bilen çekdirirler. Edil muly küfýaly edip inşallah. MVD tarapyndan geçirilen tenderlere Danatarowyň diýilen adamlar hökman üstünlük kazanmaly utmaly. Munyň üçin Danatarov ähli işler edýär. Sebäbi her şertnamadan tenderden adamdan 20-30% öz dowlatyny alýar. Käbirlerinden 50-60% alýar. Pullar boýunça kabinet ministriniň orunbasary hasaplap kör. Danatarov 5-6 ýyldan näçe tender geçirdi. Ve yurtdan artyk maç näçe pul ogurlady. Ol tenderden öz paýyny aldy diýmemiz ahmal. Her tenderden şular ýaly ogurlar öz paýyny almak üçin olar öz dowlatyny asyl bahany üstüne goýýarlar. Ene men näme üçin yurdun valutasyny, büdjetini agyrýarlar diýenim. Ha tender bir näçe edarlaryň gatnaşmagyna geçirýär diýseniz, dogry özüm klüçewoy edarlaryň ýolbaşçylygy gatnaşýar. Bu Danatarov Türkmenistanyň Maliýe Ministrliginiň ýolbaşçylary, ministr we onuň orunbasary, Guruluşyk ministr, Merkezi Bankyň ýolbaşçylary, Birjanyň ýolbaşçylary bilen bileje paýlaşýar. Ey adamlar, Serdar Berdimuhammedow ýurtda bir halal işläp batyny galdyrjak bolýan ýolbaşçy barmy? Danatarov öz diýen tender utmasa, ol guruluşçynyň ýa-da telekeçiniň burnundan ıklygyny getirýär. Seni kim getirdi? Nädip geldin? Näçe berdin? Hatda käbirlere haýwat atyp, men sizi basarym, hökman bir zat tapar diýip gorkýar. Tawariş Danatarov, Rossiýalılar kameralar üçin beňeşde näçe aldy? Ratsiýalar üçin diýär. Tawariş Danatarov, ratsiýalar üçin, kameralar üçin beňeşde näçe aldy? Şu jaga şeýle näet Ýazmyrat. Ene men anyk nawotka berýän seretmeli ýerler Serdar Berdimuhammedow. Muňa mysal edip goýdy çoğundy, alleýa açyldy. Ene muňa da bir giden işleri öz ýakyn guruluşçylaryna ýok öz paýlaşýanlaryna iş kesip berdi. Tenderde utan hakyky guruluşy alyp barýan firmany çökürdi. Danatarov sen zam ministrmi ýa-da taşeron? Nädip çökürdi?
Vatandaşlar, Alleýe öz hoduny işläp duran firma hakykatdanam tenderde Vidna Halalinin bu firma işine yetişenok diýip minister allap ýa-da gurnap ynandyryp özü bilen paýlaşan firmalaryny getirip iş berip bir giden artyk maç şot ýazdyryp hakyky iş alyp barýan firma bermesen sen gatwurma diýip gorkulyp bu firma giden ziyan çekdirýär. Onsoň ýurtda telekeçi galarmy vatandaşlar gidip ýa-da göçüp olar başga ýerde işleýärler, gazanýarlar. Vatandaşlar, bu daňa tarif haramzadaның gazanan pullaryny belirtmän gizginçilikden nirä sogujagyny bilenok. Muňa da anyk misallar var. Aşgabaty we onuň eteginde başga adamlaryň adlary resmileşdirilen 4 san jaý var. Şoğunda kotej jaýynyň hasap etmänine Serdar Berdimuhammedow meniň sözlerimi yalan hasaplan bolsaň, maňa inanmaýan bolsaň barlak görek. Şu hakykaty. Wapşeta şu ýerlerde seniň ahranaň ýaşaýar. Saňa hasap berenokmy? Oňa da onanma. Men saňa aýdaýyn, sebäbi daňa tarif onuň gözüni baglan. Daňa tarifyň koteji ýeketäk şol ýerde tapawutlanýar. Birinji boy beýleklerden uzun boy. İkinci durky dolu ütköden full. Üçüncü padwaldan başlap mansara çenli bar. Tawariş daňa tarif. Sen beýleki ýaşaýjylara ütkötmek bolan ok diýip gün bereňok. Özüň eden gelip ýörtün. Ahrananyň başlygy senem şonuň gonuşdy hökmünde birden 100 görüp şu toşna hakykaty Serdar Berdimuhammedow aýtmasaň men sen bardy köpsatlar aýdyp berjek. Minister orunbasary Ýazmurat Aşgabat şäherine girdýär. Şäheriň içindäki töwerenläki talaba laýyk däl diýip bir näçe jaýlar ýykdyrdy. Dogry talaba laýyk bolmasa gözegçilik etmeli. Ýöne ýykylan jaýlaryň käbiri prinsipe gidip täzen daňa tarif şäher häkimi Rahima kod tapyp töläp jaýlar sallar. Daňa tarif näme puluň öňünde durmak kyndy. Onuň üçin näçe alanda bilemek ýöne onuň anyklarmy? Sen başga jaýlara gözegçilik eden bolup öz jaýyňy näme etsen bolarmy? Serdar Berdimuhammedow şu haramzadanyň jaýlaryny ýüze çykaryp bilseňem men size hormat goýjak. Indi maşinler barada adından 3 ýa-da 4 tane maşini başga adamlaryň adyna aformit edilen mümkin şahalary yetişse olaryň adyna geçirir. Minister Hydyrow sen bir adamyň adyna ikinji maşina aformit edemok. Öz goltuň aşagynakylaryň näme edip ýörenini bilemok. Sen nirä edýän minister bolsaň hemmeleri deňlikde baha berdi. Men diňe hakykata aýtdym. Indi paýlanýan jaýlar barada vatandaşlar. MWD'niň orunbasary Ýazmurat 4-5 ýylyň dowamında kän jaýlar saldy. Ey daňa tarif, ol jaýlar senin şahsy emläň däl. Onuň üçin döwlet konvertasiýa edip berdi. Sen diňe haýwat atyp üstünden durdyň. Конечно, öz bäxtligiň üçin etdiň. Gulluşykda öz dowlatyny alyp kanagat etmän gurulup bolan jaýlaryň her birisini daňa tarif $10,000 şapka alyp paýlady. Ýöne bu hakykaty hiç kim kabul edip bilmez diýerler. Ýöne jaýaran işgärler muny gowul ýalar. Dogrusy ministriň ynamyna girmek üçin 3-4 sany galym menne berýär. Onuň sonlugy bilen töläp bilen okuyup izin alýar. Serdar Berdimuhammedow soňky paýlanan jaýlary barlyk görä. Ýöne seni allamajak adamlara barlat. Soňky jaýlaryň köpüsi doga ahal olany, doga ahal maşgalasy has dogrusy Göktepe'den bolmaly prezidentiň adynyň arkadaňyň adynyň gep gürüň ýerler we bähpi tapýar. Näme başga adamlar adam dämediňe Göktepe'ler ýaşamaly. Vatandaşlar, bu haramzada daňa tarif MWD'de öňünden çykan MWD'niň ýolbaşçylaryna bölüm başlyklaryna haýwat atýar. Ýagny näme diýär? Men Wasmoýly aslynam Göktepe'li, arkadaňyň tanıyan adamsy. Ene netip bolsa minister bolanna sizin köpüňizi saýhalaryn diýip gorkýar. Henüz minister bolmak daňa tarif MWD'de köp wezipeler çödýär. Hydyrow we beýleki käbir gulluklar ministerleri özüňizi ağladyp munyň diýilen adamlaryny wezipe berilip ýörmän. Bu Mulikow ýaly öz dinastiýasyny gorýar we sizi diligiýske edýär. Onuň üçin bir giden para alýar. Atagaraýew, sen bu zatlara seredemokmy? Ýa-da senin bu haramzadadan gollaýarmy? Daňa tarif, baş prokuratura näçe berip sykdym? Daňa tarif, kameralardan näçe görjek bolýam? Daňa tarif, rahatçylardan näçe gördüm? Daňa tarif, türmelerden näçe imed etdim? Awdadaky geçirilen şäherdenim dolýan baýrak. Ağzym gurakitde vatandaşlar. Hadi yazır eline getir. İlleşimizden gelen hat. Sağ olun illeşler. Şoýalak informasiýany paýlaşyp berýäniňiz üçin.
Aydınlığa tarap yörelim vatandaşlar. Ve aleykümselam. Bölümün hareketday o kap. Yazyan zatlarından birazcık düşünerek yazsanız o kas kov olacak. Men sebep o kap bilem o. Bilet satılan nokta ya. Türkmenistan şimdi demir yol hava yolları. Bilet barada ayda diye. Ya men vatan haberler gepleşimi dost değil mi? Biletlerin satılmayanını bilen internette даже bilet alıp bolanok. Men size doказать etjek online'da. Bilet alıp bolanok. Biletler bronna koyuyor diğer öde işgaller ondan sonra dasroşun gerek olana diye 100 manattan 40 manattan yapıyorlar diğer. Dana tarafı neden işlerini aydıp tutuyor çan dana alıp gitti. O aytma o. Hakikaten dana gitti. Dana ta. Sen geliyorsun da. Çapar priложениyadan kartın borsa alıp bolýar. Bilet yok, samolyot boş uçýar. Hawa bular samolyoty boş uçmaýan has gowy berýärler. Kim satmany var. Hoş geldiňiz Doğancan. Salam. Wa aleykümselam. Gomy ýagdaýlaryňyz? Şükür yaxşı. Aňatadyn näle atma. Aňat Allah'a şükür. Aýdy beriň, siz dinleýäs. Ne, çaydan beri şu canlı yayına katılmak istiyorum. Hiç katılamıyorum. Näme bar? Bir yıldan beri gidip bilen o yurttaşına. Daşar yurda. Daşy ýurda gidip bilen dokmy? Hava. Da. Näme sebäpden alyp goýýarlarmy sizi? Göwerýärlermi? Olar edin oklarmy? Göweren oklarmy? Çaklendirilme var şu. Çaklendirilmeden de. Näme sebäpden? Hemme yere yüz tuttum bolanok. Näme sebäp diýär? Aňyrda durmuşa çıktım. Geldim. Vizamı aldım ama çıkıp bilemok. 5 yıl koyup durlar. Deport mu? Hava deport. Yani esas näme diýär? Esas. Yani madde bir zat bardyra. Bilen madde. Yok. Onya. Yok onya zat yok. 5 yıl garaşmalı. Sebäpsiz ýer alyp goýmak hakly ýok. Haça edip bilýärler. Seredim mi? Hava. Kömek edip bilýän. Maňa bir video uradym. Şo taýda aýdym. Men plany we men planjy ýyla Türkiýeге gitjek bolum. Meniň sebäpsiz ýerde meni vizasyz bar etdiler. Yani sebäpsiz ýer alyp galýarlar. Näme üçin men bir Vizam var da şu wagt hiç koyup bilemok internetde. Maňa Telegramdan uradyň. Aýtdym hem zaten aýtdym şu wagt goýýan da balana okşa. 2 sany. Telegramdan uradyp bilýärmi maňa? Hava. Telegramdan uradyň. Aleykümselam, hoş geliniz gelince. Gomsunuz? Aleykümselam. Ya 2 sany viza aldım. Bir sany vizam wagty geçip gitti. Aeroportdan izme aýtdym da 3 kezek. Maňa video uradyň gelince. Uradyp bilýän de nerden uratmaly? Telegramdan uradyň. Nurana, kızım. Yoktan. Nurana. Yaxşı. Gomy ýagdaýlaryňyz? Salam aleykum. Şükür Allah. Gomsunuz gelince näle? Görme bak. İyi. Baby shark tut tut turu turu, baby shark tut tut turu turu, baby shark tut tut turu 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 tu. Uy. Ne var orada? Sinek mi? Sinek mi? Ne var? Ay. Canım benim. Bak bizim abiye bak. Abi Nurana'yı çok seviyor abi. Abi. Evet. Bak abi. Kuş var. Arkadaşlar bunu genge şu vakti. Arkadaşlar ilk bakıp her da gengler ya. Nurana o çağa mara şu yaşında ulu adamların geçip bilmeyecek sınırını geçip otur inşallah Allah Teala Amin. bağırsın inşallah tizlik bilen kovulaşsın. İnşallah bizden sonra sebep olalım. İnşallah. Uy. Yankılı açın doğun. Telegram'dan bana yazın.
Telegramdan bana yazın. Men size Telegram account'um yazacak. Laçın aşağıdan yazın, men size Telegram verecek. Ana berde keniniz. Yine men Telegramdan bana videonu uğradın. Men paylaşıp vereyim. Mesele değil de oncuğum. Beyzem. Nurhan'a dışarıda ne ama ait abi ya? Araba. Yine men size yazdım Laçın. Abi. Kuş mu var? Başka ne var dışarıda ait abi ya? Yakası. Araba. Kuş var işte. Ha? Kuş var. Kuşa bak maşallah. Gelince sizlerle haberlaştılar mı? Bir haber tutan adam boldu mu? Bir şu video çıkandan sonra. Yok. Hiç hil haber hatira yok henüz. Kuş. İnşallah Allah'ın izniyle haberlaşırlar. Men pikir ediyen Oğulcahan Atabayeva ne eylem bolsa bir yüreğine enelik duygusu badır ol ayalın. Çağa sebep olur. Pikir ediyen şolar yalak yüreği don yürek değerlerleydi pikir ediyen. Vatandaşlar doğru değil mi? İnşallah. Sağ olun ya. Tanrı akasın. Bilaka ene yüreğin ki var ama çağları var. Bek çağa rehmeyeler, kömek ederler. Doğru değil mi vatandaşlar? İnşallah kovniyet edelim. Gidelim mi? Gel o zaman. Abi. Tanrı akasın. Nur'a. Ha bilal kasım inşallah kovalar emelat. Nurakka gel. Yine. Bak. Ne var orada? Kuş nerede kuş? Kuş nerede kuzum? Kuş nerede kuş? Kuş. Hani kuş? Nereye Kuş. uçtu? Hani kuş? Allah şifa versin gelince inşallah. Amin. Sağ olun. Amin amin. Sağ olun. Boş. Teşekkür ederim. Sağ olun. Sen bereket. Canım. Lili sağ ol. Sağ olun arkadaşlar. Nur'a sağ ol. Tanrı akasın. Oyna. Laçın. Ha, Eşya mı? Sizin adam laçın mı doğuncum? hava işte. Hava laçın. Ben size telegramı yazdım. Şu bana video uğradı men paylaşıp berýän. Bolja bir sözler aydın şu taýda. Käbir sözler var şu boy. Şu sözler ulansaňyz, o sözlerin bilýäňe näme sözlerdigini şu size ýyňyz açýar şu sözler. Türkmenistana käbir sözler var. Hava. Şu sözler ulanın. Bolya. Ay uje öğrenirsin da. Hem yere hat uğrattım hiç yerden cevap gelen yok. Ya hat pati hiç boş olatlar. Video çekip uğradın bolsa. Hiç kimseden yok. İnşallah video çekip uğradın. Aha. Bolya. Bak. Bolya Tanrı yakasın. Bilýär kasyn. Uradan Telegramdan garaşýar. Bolya uğratacak. Aha. Şu taýda gowy edip mi zady düşündürün ýagdaýyňyzy adyňyzy. Hiç hili kanun bozamok diýin, näme üçin men diýin. Şunu ýalak men alkaliýaňyzy diýin, ýani sebäpsiz ýere. Gowy edip düşündürün, bolýarmy? Bolya. Bolýar, sag bolun. Özüňi gowy seredin, habarlaşaýyn. Sag bolun. Nurana? Amca bilmeýänler üçin jülgenje bir kömek etmek zatdy bir aýtyp berem. Wagt berilejäni bilmeýän barmy? Bütün Türkmenistan eşitdi, doğru diýem gençe. Yıllık ettin ha oğlum. O wadaklaryr için hemme kişi öwrenip çykdy. Hakikaten. Ay bulan bar elden gelen rahat şolla bar. Ejen kakan gıynamak bulan köy başka iş yok. Var ýalardan. Ay hana şey dip diyor, bize yokardan havar gelle dip yokardan havar gerelýär. Näme men adresimi aýtdym mı ýolara? Dibe Türkmenistan ýaşaýjysy ma nirden bilip atýarlar. Göz oýakçylykda. Canım. Şumadyma görüp oturandyrlar. Allah yüreğiňizden sağ kalpyn ara. Başka näme diýen size? Düşünersiňiz belki şonda. Şeýle bir doň ýürek adamlar bolmalylar. Çağa rehimi gelmeyen
Men bilem Oktar. Yazmayını öğrensene ha 70. Başka da okap vermeli zat bar bolsa aydın. Bol. Yazayım. Yür. Yürümedim, yür. Gelince bolya siz onu bir çıkaracak. İnşallah Ver, da ver. olur. Özünde Böyle koysun. borsun. Bye bye. Bye bye de hadi. Yazmana gidecek olsam bol bye bye deyin mi abiye? Bye bye. Ana. Sizden bir ulatır yalak. Söz tapsınız ya, etmese etmeye yoksa. Ay durmuş olur yalak. Sağ ol. Sağ olun gence. Haberleşelim. Sağ ol. O vatandaşlar, aydınacak zat bar bolsa aydın. Nuram gel lan Nuram. Nurağa gel. İş var canım. Salam Talip, sağaman gelip görüyorsunuz mu? Talip Türkmenistan'da sonki wagtlar köpörlü wraçebni aşypka çağalar ve ulu adam ölýärler. Şolar üçin ýalňyş diagnoz goýulyp. Studentleri bayramçylykdan boşatmasalar ve med ve pedinstudyň okuyanları şol barada tema aýdyp berýärdi, kyn görmeseň. Prezident eşitler ýaly efirinde de. Talip salam goýmy dost? Ha ýok. Yarawsuzlary daşary ýurda alkytma üçin ýagny Hindistanyň invoice ýazdyryp alynandan soň Saglyk ministrligi hastanyň ýagdaýyny gören soň $3000 sorýarlar. Baba $3000 sorýanyň adam bozagyn men tanıyan o haramzadany Minzdravda işleýär, konvertasiýa edip berýän adam. Bolýan vatandaşlar yarawsuz adamlardan pul görüp bilýän haramzadlar şolar. Bozagym şoň ady. Minzdravda işleýär. Açık konvertasiyada pul alıp atıyor. Mary vilayet Türkmengala etrawynyň bolnitsasynda skor maşin ýok hiç gelek. Iýip dinipdirler bolnitsany. Wow, bolnitsada skor ýok diýe. Allah urasyn. Talip doğanım yani golaydı. Men bir tanışymy işden boşadýarlar. Şo bilen bile 20 oglany boşatdylar, işden galypdyr diýip dakazyny zady ýok. İşden galanymy dakazat edinde edip bilmän gowdular. Prokuratura bunlar 40dan köpräk ýöne 20 pul beren bermedi kowully Balkan vilayatynyň Esenguly etrawyna bolan waka. Ekrem Nevit gaz çykaryş müdürliginde. Hacı Taganov Balkan vilayatynyň Nevit gaz çykarjy treýesiniň müdüri prokuror bilen dilli bolup işgärleri işden galyp soňa diýip telefon nomerleri alyp tabirler alyp izarlap işden boşatdylar. İşgäri 20 olan boşatdylar. Jaksın aydınla. Aga. Rahmet yok. Allah razı olsun. Hani İçeri işlerin müdürü başlığı Gudovollular diýdiler. Ol serdaryň musawikin olunny prezident ahanyň başlygy çok köpýür. Käbir zatlar düşünüp ýazaýyndy. Ýanky ýene ýazypdyr. Talip doğanım ayda men aydan Balkan vilayatynyň Esenguly etrawynyň Ekrem Nevit gaz çykarjy müdürliginiň 43 oglany işden galyp soňa diýip Esenguly etrawynyň prokuraturasy hersine 200 milyon, 160 milyon, 90 milyon berenim bar. 20'si bermediler, onları işten boşattılar. Ne başlygy işten boşadylar, ne de masteri işten boşadylar. Diňe işgärler işten
boşattılar. Hiç kim ardını dinleyen yine vatandaşımızdan gelen hat. Assalamu alaikum gulmu can sağlık. Yağdaylar, işler talipcan. Zapravkalarda öz işkärleri salyarka limit bar deyip Allah Türkiye-İran şoförleri qımmat bahadan tonlulap satyalar. Öz rayatlarına da beren ok. Men maşininin yok zadımam yönü köseyenleri görýän. Hayran galan olay. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Näl? Yaxşı Hudaýa şükür. Arman. Assalamu alaikum. Aro, olmuyor ya öyle. Şükür Hudaýa. Gowmy jan sağlyk. Şükür. Yine bir daha okap bereyin. Daşary yurt talipleri pul geçen o eken. Bank hesapları işleyen ok daşary yurtda. Banktan pul çıkan ok deyipdir. Bank işgärleri. İş tapmadyk gyýylar klublara baý oglan tapçak bolup ýörler. Şu ýyl öýme pul uğratjak diýip daşary yurtlar bilen ýatyp durup açysenýe bolanken. Yaman kän adam zat ýatyp durur. Yine kurtkadamı Nuruşka? Qarya ýaýtjana mikrofon ýapyk dura. Tom, bunu wara korkuydur ýa-da pay. Öwremat. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Näme täzelik talip? Aytadilik kän adam, yaman kän adam SMS ýazdy. Şolary, şol aýdyp beräýär zat diýip efirlerde. Şolary aýdyp otyr. Daňa tarify menem okudum o 4-5 saýfa azap edip ýazyp duran ýörüýdi wara jan ýana normal. Okudun mu seni? O menem okudum ama maňa durupda. Bolýa, okam bolsun, men bilem onu. Daňa tarif. Nime? Men bir daha üç çekçek şu Marvelat hakimi anne verdiği täzen goýdular. Şondan soň men bir daha kelläme geldi-de oturup pikirlendim bolun. Bediýän Serdar Berdimuhammedow birinin kukulkosum karaýanny bir hili öýdür tiýar bilen etmeler ol. Yani yurdun prezidenti kukulko bolsa nähil bolýar watandaşlar bir yurdun prezidenti öz aýran adamsyny tükürün ýalap o işte görün düýpli kemçilik diýip aýryp 2 ýyl geçen soň täzen goýsa bir yurdun prezidenti etsemunam onu prezident diýme onu erkin däl watandaşlar onu aýagyny eline görünmeýän zynjyrlar bar bolmaly. Mene şonu alıp kireceğim. Yeni bir daha okuyacak. Daha şu vilayet KGB'nin kadrın başlığı Begencev Azat, munun ediyen işleri, munun yürüdüğü 29. zapravkanın başlığı olup işleyen Mahmudzinov Seyit Mahmud zapravkada dizel yangıcı 2 manattan satyar yengil maşinleri öz bakasından beren ok nire arz etsenem Beňeç meselelerini çözýär. Beňeç günne bolumsal etrafyny Neftvadanyň başlygyna öz bakasynyň 3 maşin dizel alyp Niyaz etrawyna ýaşaýan Resul diýen oglanyň garažyna 1 tonnalyk ýomkystlary goýdurup furu maşin bilen Özbekistana geçirip dur. Ondan başga da 129-njy zapravkadan benzin hem goýulýandygyny hemme gullyk bilýär. Hiç kim baryp bilen ok Seyit Mahmud Gadagystana gidip kim uyduryan encamı getirip gurnap berýän adam. Arada Anamrady TikTok'a çıkaranyna giýje gidip Anamradyň kemel diýen jäjeklerini barla gelip gidinçe aýryp durdy. Oňa suwutnama aeroportdan Aşgabatda giden wagty we gelen wagty iş ýerinden ruhsat alınmadyk. Hatta Türkmenlewet konserniň ministri gelip Seyit Muhammedi işden kullandy. KGB Azat gazetede ýazyp izine
Qadiyete yazıp izin aldırıldı. Bolumsaz gowada etrafının çayındaki zapravkalarda 10 litr benzinden 700 gram kem koyuluyor. Şehirde 129 zapravkada 10 litr 900 gram diye. 129 zapravkadan benzin koyup kem koyun için vağırdı. Tapan polisiyanın kadrla bölüm başlığı satıp aldı. İfserdara aydıp dava tapan polis işgərini Aktepe etrafına periyod ettiler. Daha şovda un çıkarıyan kombinatların içinde unlar qatap yatır. Yine qaytadan stanoğa saldırıp qayta iş edip onlar. 2021 yılda Seyit Muhammed'in dvayu ağası Hasan Bezavoz'da Yoroğlu yollalarda 20-15 markalı maşinin üstüne binip kadam öldürdü. Ölünlerin Hayt Kakay ve ayarlığını şol işi beğencip azat MHM satıp aldı. Serdar polis kadr bölüm başlık ve Niyaz Vetranak polisiyan sülçüsü Huday Berenov bilelikte çözüldü. Hasan hiç tat bolmadık yalı bolup iştep getiverdi. 2024 yılda şol vaka aeroport yolun uğruna yine qaytalandı. Onunla bir adam öldü. Bunun işletlerinde oturan şehir polisin sülçüsü Murada şu işi yapmalı diye. Murat Milli Hopluk Ministerliğinin aydıp duran son ne etçeğini bilmeyen iş prokuratura geçirip koyverdi. Ondan prokuratura işini doğru seyredip Mahmud Sinif Hasan'ı türmeye uğrattı. Seyit Mahmud'u Daşov'un yaşayıcısı olup hukuk korucu idaranın kapısını ard edip barsan öğrenine hayvat atıyorlar. Olmasa da maşkalarının devlet idarasında işleyen adamın orta şoları deyip başlıyorlar. 5 çağası daşarı yurtları koyan, halk çağalarına pul geçirecek olsa banka bir ayonundan katınap başlıyor. Bul bolsa bir canına geçirdi. Bir zapravkasına barıp dizel yangıcı 1 manattan beren aktif telefonun kamerasını düşürüp alaysan, şu vakt polis ve MHM adam çağırıp seni helak etdiler. Yurttaşını çıkma için dazol verdirmeyen koyuyorlar. Ruhsat verdirmeyen koyuyorlar. Halk şoňa kaýyl bolupdy. Nevtkaz ministerine diýip bersene, sen öňün barıp aýryp bilmedin. Indi men sana maslahat bereň, şonuň aeroportdan iş wagty uksuz Aşgabatda näçe gerek barıp gelenini we näçe gün bolanyny barladyk görsen hakykat ýüze çykýardy. Häzirki wagtda Daşow Owakoçuluk institutynyň owakoçuluk boýunça orunmasar Aziz bilen Azat Nuruz mikrorayonunda kwartirada talip kıyıllar ertip keyip sapa çekýärler. Aziz ol öňkü MHM işlem. Azat bilen Aziz Lebap elaýatyny owadoş. Azatdyň gezýän talibi ne okuw var ýa-ni egzamine. Bayramov Aziz diye 60 ýaşlykdan 63 99 30 nomeri. Bütün Türkmenistana sana habar berýän adamlar gözlüyor. Gözlägersinler dost. Aydy ver Nuruşka. Bana da bir yaptır be talibi adamlar Jayn owat sebäpli Aşgabat şäher häkimligine üýşýärler diýip. Totaýda begenç tip bir we gorjylyň işgäri diýe begenç Ganny müftiliýany jaň edip berdiýse bertur diýe o käwir adamlar ýany pullu sumkolu gelýärler-de diýe öz işlerini bitirip alıp dururlar diye vatandaşlar. Jayn alan alya, novotu duran alan okuyana pulunu veren alya birinkisi de yetirmek yurtta bolýan zatlar bilin yani. Aşgabat şäher häkimligine günne 500 000 adam üýşüp jay üçin, jay problemi üçin barıp talep edýärler, gowy edýärler, habaryňyz bolsun. Eger novotu durup garaşan bolsaňyz, novotuňyz birinjam bolsa bitmeýe şu wagt goq dawa şoň üstünde Aşgabat şäher häkimligine. Jay ullokan problemi bolup galy bolýan bular arkadaş şäherine boş taklap otyrlar, o olimpiski jaýlar hem şeýle köpsi boş. Halka da beren oklar öden näme çek bolýarlar bilemok. O gawra da mal gidip bolan o jaýlary. Reklam üçin edilen zat da ýok, arkadaş şähermi, başga şähermi? Nura arkadaş şäherine 80 tane maşgalany öýünden çykaryp otyrlar. Habaryň barmy? Gör. Näme sebäp bilen? Häzir aýdyp bereýin näme sebäpden. Şol şäherde giden halkyň hakykaty. Dinleň arkadaş şäherine bolup geçen waka şu wagt Türkmenistanda.
Arkadaş şäheriniň birinji häkimi Şahmuhammed Durduliýew Gurban Guludan käýin jalandan soň arkadaş şäheriniň jaýlaryny paýlama üçin topar döredilip, raýatlary komissiýa edip, kim ýerýärdi? Niýe jungledemi sen dost? Käýin jalandan soň arkadaş şäheriniň jaýlaryny paýlama üçin topar döredilip, raýatlary komissiýa edip, mätäç raýatlary ýaşaýyş jaýyny paýlady. Gorjul upravleniýa baryp gerekli resminamalar tapşyryldy. Ýagny F3 adresini bürodan spravka, registrasyondan adyna jaý ýoklugy barada spravkalar garaz gorjula gerekli resmilerden bar eltip berildi. Ýaşaýjylara açar gowşuruldy. Ýaşamaly ýerimizi görkezdiler begenlik diýe. Bir hepde wagt berdiler göçüp gelmeli. 2024-nji ýylda göçüp geldik. Çağlarymyzy şäherdäki mektepden çykaryp arkadaş şäheriniň mektebine ýerleşdirdik. Yerli wekiller tarapyndan şol salgyda ýaşaýan namaz barada ähli kepinamalar berildi. Ýöne şertnama bermediler. Häkimiň jaý bilen üpçün etmek barada kararyny çykarmadylar. Şertnama almak üçin gorjy ile ýüz tutduk. Ýaşaýyş jaý potroçy tarapyndan dogly tapşyrylmadyk diýip resminamalary wagtynda resmileşdirip berdiler. 2024-nji ýylyň fevral aýyndan 2025-nji ýylyň iýun aýyna çenli ýaşadyp, täze häkim G. Mamedowa gelenden soňra ýaşaýjylara arza uratdylar. Ýagny siz şu salgyda bir kanun ýaşaýaňyz diýip, jaýyňy boşaltmaly. Türkmenistanyň haýsy raýaty bir kanun boş duran jaýa girip ýaşap bilýär, bir açar bermese, ruhsat bermese. Iýul aýynda arkadaş şäher Kärizek etrap kadiýetinde suud eden bolup raýatlary dol ýagdaýda günäkärlep jaýy boşaltmaly çözüp çykardylar. Birinciden raýatlary ilkinäme üçin jaý berip begendirýärler. Ikinciden raýatlar täze jaýa giden pul çykdyjy etdiler. Näme üçin bir kanun bolsa berilen wagtda aýtmadylar. 1,5 million gowrak wagt ýaşadyp inni ýatlaryna düşdümkä. Raýatlaryň täze jaýa göçüp gelip dogun garynlaş, gonşy bolan täze jaý bilen utlansaňlar, ýüzüne bizi kowdular, suud edip jenaýat işini eden ýalak etdiler. Diýelim raýatlaryň il günüň arasyna awryny ýere çalmak dälmi? Bu garaz ýagdaý şeýle. Bu bolýan zatlardan prezidentimiň habary ýokmy? General prokuratura arada ýazyldy. Hormatly prezidentimize ýazyldy. Hiç dinden jogap ýok, netije diňe çykmaly. Bary bilen körügi arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça komitetiň başlygy Derýan Nuriýewiçden we G. Mamedowadan 3 adamam Gorjul upravleniýa başlygy Oraz Keçeden. Arkadaş şäher prokurory kadiýeti adalatly garaş şutaýda gullukdan bary. G. Mamedowadan we Derýan Nuriýewiçden bir ruhsat hereket edip bilenoklar. Raýata jaý berip begendirip 1,5 ýyl geçenden soň köçe adammak hökümete gelişýän iş orgalyny özüni günäkär edip çykarýarlar özüm. Onu oyunu tozuryan Derýan Nuriýewiç gurulşyna men diňe gurulşyga jogap berýän diýe. Jaý paýlaşyk we raýatlar bilen işim ýok diýip jogap berýär. Aslynda bar zat edýän şol G. Mamedowda şonu diňleýär. Senin oğlanlaryň bizden has gowusyny taparlar. İşe girmek üçin para berýänleri, işe girenden soň para berip jaý alaýanlary, Gorjulyň öňkü atajanyň pamoşny Oraz Keçen edýän işlerini, G. Mamedowaň we Derýan Nuriýewiçiň edýän zatlaryny has kim bilerler. Raýat hökmünde bizde hukuk kalmady. Şol bir wagtda dogun garyndaşlarymyň ýüzüne serede ýagdaý goýmadylar. Şunça hojalyk maşiniste bilen getirilip innem üssatçylan ýaly edip bizi bir kanun diýip suud edip jaýdan çykarjak bolup ýerimizi arkadaş şäherde işleýän birinden para alyp biziň ýerimizi doldurjak bolýarlarmy näme? Garaz eden etdilik. 2 ýyl bäri elim ýalak şäheri raýat bilen doldurup bilen oklar. Giden jaýlar açylany bäri boş ýatyr. Muňa garamazdan ýaşap ýören raýatlardan gün ýok. Bir kanun diýip suud edip çykarýarlar. Vatandaşlar. Näme bu böyle Türkmenistanla? Konkretno olup durar. Yok, bulara 3 tane goýunam bermeliler. Bular 3 tane goýunam adaşdyryp ýitirip gelýär, çölden var. Ýöner aýdylanok şu söz. 3 tane goýunam bilen mallar seret. Insan hojalygy, yani jaý berip şonu ýygyny alyp buluşup berler da. Ondan şulara sen goýunam ana edecekmi? Goýun 3 tane 5 tane gotur geçibilen goýuny aman edecekmi? Şonu ýitirip gelýär şolar men 100% aýdaýyn. Oraz barada işin oňar men adam. Oraz barada da men uje maglumatda çöpläp otyrym Gorjul upravleniýa başlygy
Aşkı Çekir'nin 50-nji mektebini okapdyr. Ora atarkayım morfen barada da biraz bilinýär, inşallah yakın wagtda görüşürüz. Vatandaşlar görýäňiz däl mi? Aykymyň özünden bar da ýöne. Hukumata ýüzünýän şu adamlar bar. Bar da ýöne gaz. Şu adamlar maňa hatýar aryn aýtýan adamlar. Şu adamlar maňa minnetdarlyk bildirýär. Her bir adam. Gözüňize getirin. Bütün şu adamlar bizim tarapdarymyz bolýar. Ýöne soň wagt sagat gelende şu adamlar bizim ýüzümizden geçmeýär. Bu adamlar biz üçin hereket etdi. Bizim bular üçin bir zat edeli diýip aýa galjaklaryň biridir. Şoň üçin pikirlenin. Eğerde wagtyny wagtda şu zatlar gözüň kemçiligi ýoksa bu halk ertisiň düşmanyňyz bolýar. Pikirlenin şu problemleri çözmeseniz var Türkmenistan'da. En yakın wagtda haus boljakdyr ýurdun içinde. Näme garansiýa berýär? Burunda oturuverin. Jaýla adamlaryň eline jaýla. Bular wara. Talip sen bular düzetip ýaşylyk etmesen o. Ýaşylyk edip men näme gün gördüm mena 5 ýyl boldy. Bular adam etjek bolup, düzetjek bolup kemçiliklerini aýtdyk. Birinem düzeden oklar, birinem. Aýdyp gelýär emme kemçiliklerini. Adamlaryň massawy bular gözden çıkarttılar ha, massawy. 70-80 adam näme tutuşy welaýatlar gözden çıkardylar ha. Näçe halkymyzyň näýelelikler aýtdylar gelip men welaýatdan Aşgabatda gelip işletem men tutup goýýarlar zat diýip. Düzetdilermi? Häzir hem şo zatlar bar. Arkadaş şäherlere bar, guruluşyklarda işledi, puluna meren oklar diýip berýärler maňa. Puluna meren oklar diýe, işleden hakyna meren oklar diýe, bar nire aýtsaň şoňa aýt diýerler diýe. Özüň nelegal ýaşap görün. Nelegal bolýanda seni mutaýda edil. Türkde näýil gaçak bolsaň, Aşgabatda da propiska zat bilen resmi işlemeýän bolsaň senem nelegal. Ana, öz ýurdunda nelegal bolup kaldyňyz. Öz ýurduňyzda mültejisiz bar. Sığınmaçy, öz ýurduňyzda ikinji sort adam. Ana, 80 adamyň problemasyny çözermeýi bular. Çözmeýärler bar. Bedew bada bilen umma var ya. Bular Näme bedew dostlar? Bedew ady näme? Ular wara gysga dil bilen aýdanda medýanny. Sizem diýe eliňizden gelse asman çekin diýe. Nurişka. Eliňizden gelýän olsa asman çekäýin diýe. Nurişka bedew bilýän haýsy bedew bilen barýarlar. Ol zynda öňüne bilýänmi? Ýarışda şo bedew bilen barýar. Kurban gulyn ýoladyn kören bedew. Ава. Всем привет. Здравствуйте. Добро пожаловать. Vatandaşlar, näme bolup berew ýurtda adamlar mene gynanýar size. Right, gati. Wa alaikum salam. Ne balnoylara kömek edýäňiz, ne de invalitlere jaý berýäňiz, jaý gurdurýaňyz, milliardlarça pul ulaşy edýäňiz. Mätäşlere jaý berýäňiz o. Jaýlary kılan adamlara jaý berýäňiz o, invalitlere jaý berýäňiz o. Kime jaý berýäňiz? Boş jaýlary ýöne gurdurup berdiňiz. Täşke o jaýlar bir işe yaratady. Assalamu alaikum rahmetullahi ve berekatuh. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ahlen ve sahlen. Gom ýagdaýlar janyň sagmy? Allah şükür. Ovay bolýar. Kepler maymun mu bratok? Molya hadi oğlum. 80 sana kozolga jaý berenden soň şolary ne edip haýsy ýüzü bilen çykyň diýip bilýär bular. Jaý berenden soň çykyň diýip bilýär. Utanman ne edip baryp diýip bilýär. O näme bolar? Geçip barýa kapaýlanmy kaýa o jaýlar. Geçip barýa bazardan gelýär, gelýärik ne jaý diýip bir şey diýip allarmy kaýa alanlaryna. Yerleştirenem ýene hökümet resmilerdir ha. Onun soň ýene çykar ýa-ni hökümet onu eger şunkun hökümet resmileri
size bir zat dokument ödüp berse ya cahil ödüp berse senem 2 günden soň ol adam işten gitti başkası gelse olam ol çıkarıp otursa kimenan mal nädip ýaşamaly Gatı maskaraçılığı var. Ne bileyim. Bunu ýalaksyn üçin men şu wagt birinji ýerde geçdiň ömrümde hökümet jaý berip soň jaýyny izin alýarmy? Öwesini gursagyny goýdy adamlar. Dünyada yok o dünyada. To sen hükümet bolup birat beren soň sözüňde dura, ýygyna dura. Hükümet bolup beren soň ýygyna dura. Daha çok da alara da olurlar. Hakikaten. Bekle. Aýdy berin vatandaşlar, eğer de şol ýalyk arkadaş şäherine kösenýän adamlar, haçy arkadaş şäherini 100% dinläp oturýarlar. Prasluşka goýdular ýaşaýan adamlar izarlama üçin, daritme üçin haýran galmalar, arkadaş şäherinde ýaşaýan adamlar. Şolar telefonlaryny dinleýärler, daret edýärler, şolar işini birat görlämetler, daýdametler diýip. Wow. Spets objekt. Men släpar suratym neden aldın? Anakana. Elton John, brat. Elton John. This is Elton John, bro. Talip, go olmazsa. Goy, den goy. Biret. Yo, Elton John. Bunda näme meşgul oldu? Vatandaşlar, Elton John. Tanışyalım. Garaz asuda asmandan başka hemme zat bar da ýurtda. Asuda asmandan başka hemme zat bar. Instagram. Beýdip günüň sana. Şu men ýaşapýarym asuda asmany. Burada o adam newtem ýok, gazam ýok. Sizden ýüdesse gowy ýaşaýarlar o adamlar. Sizden ýüdesse müňesse gowy ýaşaýarlar bara. Şunuň newtem ýok, gazam ýok. Birinki ýarasy baýlyklaram ýok. Yüzesse müngesse gowy ýaşaýarlar var. Ne, erwet ýaşaýan bamy? Akmy. Bar, gidiver. Tabaratay. Adagara. Haydi ya. Bir ýygyny hemme kişi başlyk bolasy gelýär diýär. Daýhanyň başyna hemme kişi başlyk. Her kim başlyk bolasy gelýär. Başlyk kän orunbasary ýa. Türkmenistan ýa-da hem şolar şu wagt. Her kim başlyk o şu wagt. O götü okly bir dom problemi, o şolun başlyk. Ýollaky uçaska goýan başlyk. Ejen hemme kişi başlyk başyna. Daýhanyň bolsaň hekimlikden o sebepten tutup hekimlige çende hemme kişi başlyk. Kulturiza taptın ba tüyleme. Meniň bicepsim ýalak bolup görýärmi? Menkiden pesýärler ýöne. Menki ýöne goltugym bolan ýalak däl, ama Amazon ekene goltugy da. Tokoy jungli. Amazonyň da adyny men edip. Awa. Senden bırak dayo görünüyor. Ay bolýar da näme täzelik? Täzelik bolar inşallah arkadaş şäher barada şu taýda wiza çek indiki wizam. Razık halkyň problemalaryny kän köpräk çykyş etmeli. Adamlar beýenýär o var. Nuranany görmem kän aýt Nurana çağajygy var. Yaman kän. Telegram'a näme diýip ýa. Evet. Telegram ýalandy. Vatandaşlar, şu Nuranaň ýagdaýyny görüp barmaň yaman kän adam ýazdy. Şu kime ýüz tutmaly diýär, nädip ýüz tutmaly diýär. Meselem men ChatGPT'den soradym. ChatGPT meni internetden hemme zady bilýär şol. İnternetde bar zady sorasaň bilýär. Şondan soradym, men diýdim, haýsy agawat ganasyny kime ýüz tutmaly diýdim. Daşary işler ministrliginiň nomerini berip berýär maňa. Menim gördüm, Daşary işler ministrine haýsy agawat işle meşgul bolýarmyka. Owa, dogry eşitdiňiz.
Daşary işler ministrliginiň telefon nomerini berdi. Aha. Интересно vatandaşlar. Demek hayır sakavat üçin Daşary işler ministrine jaňat. Jaňat görüňen Daşary işler ministrligine. Kstati, Google geleceğe aýtmaly. Daşary işler ministrine jaňat görsün diýip. Haça ilçihana barıp durup ilçihanada kokku berip durar. Aýtma bu ilçihanalaryň işleýänlerim konkret nöwde göwnýet ýaray. İlçihana demek näme wekiliyet? Yani sen Türkmenistan döwletini başka bir ýurtda temsil edýän, представлять edýän. Eğer de sen näle представлять edýän bolsaň, şolar ýalan bolýar da näle ejek? Olar näle представлять edýär? Kokku berýärler adamlary, pul alýarlar. Ýa-da aýtdym Rossiýada Türkmenistanyň ilçihanasynda $100 alýarlar priýoma ýetjek bolsaň, Türkiýede de ittihaly kuruluşýarlar adamlar bilen adamyň hasaby ýok. Ziýany ýok, ediberiň. Bizi güýçlendirýäňiz gaýtan. Halkyň size bolan ümidini hasam aşağı düşürýär. Yani adamlar ümidsizlige düşýär. Tamam, adamlar ümidsizlikde beter bolýarlar. Oturýar bolan, diýär, men tamamjy ýitirjek adymy ýitirdim. Kömek ýok döwletden. Hiç gelip ağaç oturýan. Ay şu ayaga alaýyn näme boljak zat boluversin näme diýär. Bir barlak göreýin diýip adamlarda pikir görýär. Ve şonda bu adamlar bize goşulýar. Biz hem soň siziň malatop bilen kelýän uranýaly edip düm burýas. Biraz wagt kaldy. İnşallah. Köp bolsa inşallah. Güç yok da hiç yerde hiç ýelek. Mundan öňden bolmaz. Şefa beýem öz maşgalasyna gowuşdyň soňunda watandaşlar görüntüňi da videosyny. Awa. Men size aýtdym öňüm, ýene de bir ýerde aýtdym. Eğer bir problem anaňyz bar bolsa, hiç taatdan çekinmeň, gorkmaň, geliň efirde gürleň. Şu efirde gürleýän adamlaryň öň 95%, ýene 96% galdy. 96% adamlaryň problemleri çözüldi Allaha şükür. Hat ýazyp oturmaň, boşuna çirnil aýlarsyňyz, ruçka aýlarsyňyz, kagaz aýlarsyňyz, agaçlara nerseňiz agyratyn. Geliň şu taýda gürleýän inşallah problemany çözüljekdir watandaşlar. Akyrymyň aýdýar size hiç gerek. Size erbetçilige iteklämok, demek. Göz ýaşy adamlaryň göz ýaşyna sebäp bolan haramzadalar bar. Olaryň inşallah Allah Taala belasyny berer. Bilýän laçyn dogan, temaňa video urat inşallah. Halkyň sesi berdidir doganjygym, arkaýym bolun. Ýene bir hat ýazypdyr. Efirde şu wagt doganjygym. Efir sorap atýarlar, efir açýan. Teret Talip, maňa diýdiler maşgalaňy nädip çykarýan, hem ýiti hökümeti tanqid edip, hem nädip çykarýan, sen hökümet bilen näçe alalaşdyň diýdiler. Ana ýene bir suwtnaman ha. Şu gelnejem Türkmenistanyň içinden girip gepledi, öz derdini aýtdy. Ýadyňa düşýän olsa interneti kesilip durýar. Yani Teret hökümet bilen gidişmeyeni bilmeyenler kelleler çatmasa agent diýediňe. Kelle çatanok biziň görüş usulumyzda çatanok akıllary ýetenok. Hökümetiň uğruna gidip gazanyp bolýarmy ýa-da garşysyna gidip gazanyp bolýarmy, şoň akıllar çatanok. Onu biz başarsadyk, onu bize markada şöhrat diýerdik de otururduk da. Yani özleriniň kellesi işleýänok, çatanok, onuň hökümeti şonça ýiti tanqid edip nädip çykarýarlar seni. Soraň ana gelnejeden çykdy, näme pul berip çykdy Mustapar ýa. Görüş bilen çykylýar watandaşlar. Görüş bilen. Her kim görüşmeli şeýdip. Çykyp bilen okmy? Görüş. Çık. Öldürýänem bolsaň diýdi çık. Şonda diňe gazanarsyň. Nuruşka. Sähel birde Nuruşka. Aýdyn diýen kän bolar. Sen bir iş başarsaň, bular senin şol edýän işiňi görüpçilik edip bilýän, sana çek bilen oklar. Görýär o adam bilen köpüsi. İnşallah görüpleriň içi odalar bar. Bular diňe iýe giderler görüpçilikden. Biz bolsa inşallah ýoňa gideriz. Aýt hak etdiň şonu. Görüpçilikden diýerler diňe. Görýär bular agam. İçimizde känä görýär, näme garaşyk beliklerden agam. Görüpler, içiňiz odalsyn ey. Ente kän odalar.
Pakoy verem doktor size görüpçiliğin içindeki jinlaryňyz sizi şekillep otyrda. Vay. Assalamu alaikum. Wa aleykum assalam. Ogo Allah şükür öýreniň janyňyz sagmy? Şükür. Yani Telegram'dan men yazmam. Ha, efir sorapmy? O. Ne şu günler idarlayan. Evet bilemok. Oşul. Otmaya da ilaňa. Şükür. Ne şowatlar idarlayas. Bollaýas. Şükür siz gowmusyňyz janyňyz sagmy? Açky geýdim namartlaryň gözü degämesin diýip. Dogry düşünün. Allah diýsan. İçine olad etipdir ýani görüpçilik barada görüňetdim bolen. Bular hem görüp hem gözde girmäni bolýar ýalar. Şoň üçin Ayatul Kursi okap içimde biraz açkymy daktym. Allah şolar ýalak. Paýama efiriň öňünde okaýan doga efirmide ama ýene efiriň içine marasyny etmesek bolmaýar watandaşlar. Allah kabul etsin. Amin. Ecmaîn. Allah Taala bütün hemme müslümanlaryň dogry ýolda bolýan doganlarymyzyň doga dilelerini we işlerini ýeňilleşdirsin inşallah. Amin. Aýdy ber. Am şu Türkmenistan'da bolup geçýän zatlar bar. Owa. Şolaň nemede edilmeň strategiýam tojolukda köplenç eýle beýle diýerler on. Men aýtjan öýdäkleri ýurt diýilen zat diýen ýöne hojoluň ulrak görnüşi diýen mysal üçin hojoluk mysal üçin men hojoluk. Men bergem götümden aldy. Men çagam aç ýatyr. Men jaý galdyrsam näme hilek bolar? Men çagam aç. Ýöne men jaý galdyrmaly. Toý etmeli, keyip sapa etmeli. Birinji bir gaýratlaň edilýän zatlary. Owa dost dogry aýtýan. Görüpçilerden ýana şu açkymyň içi derledi. Eýem açkymy derledip eşitdiňler. Näl görüpsiz? Koronavirusda daýym bar, men aklym çatan o Türkmenistanyň kartany görýän ýok diýen men Lagisni pikir edäýme, adamlar näme hilek, ýok, hemme ýurtda bazat bizden edip ýok. No, görýän osoňdan şu kripto mining işlerimi näme habar barmy şondan? Men sana bir zat aýdym, eýerde bular sifrawy valuta, ýagny kripto mining edýän bolsalar, diýmek bularyň öz bir bähbidi bardyr. Ondan başga sana işler. Ya, inne şonu bizde abnaliç gedip bolýamka, näme sebäp şonu? Men şoňa gyklanýanlar, men şonu abnaliç gedip bolýan bolsa da, liçni şular özü pul goýan, gatken pul goýan şoňa. Gatky uly ofislan işlenýändir, bolmasa Inteko karta perot ýok bizde o kripto mining abnaliçke nirden bolsa. Şu wagt studentler aýtdy, ağam diýen pul geçirip bolanyň o diýär ýurtdaşyna normal diýär, pul alyp bilen wagt diýär, konvertasiýa edip bilen wagt diýär. Kıyınam, bidem neme diýär? Menem daşar ýurtda ýöne kıyın sebäpler, bir bokkulja sebäpler tapýarlar da biz. Owa. Men sana aýdylmy, basym Aşgabatyňam şoňa bar ýa watandaşlar, häzir siziň ol 50 manatlygyna, 100 manatlygyna seretmeň adamlar. Men aýdylmy, wagt geçmek bilen Aşgabada gitmeň özüm size wara ummasyz pul durup başlaýar şu gidişine gitse. Doğru, aýdyn Aşgabada näme diýip atlandyrýan? 13 rayon ýa notayla. Государство diýilýär. Nämede kinoda wadyr. Realda da Maňa pasportyň hanny soradylar. Men Aşgabatda ýetdirkam. Oho, onel pasport diýdim. Aý şunňa kimlik almaly. Aý dur dost diýdim. Men indi düşünemem o zatlara diýdim. Öz ýurdumda arkadaşlar diýdim. Men diýdim hiç de edem bok. Maskam daklanmy? Daklan. Çilim çekem bok. Peşahotdan geçdim. Ya birine söýünem bok. Nasatam bok. Ya bir satam bok. Nelegalny. Edil sen nidim şu at meni akirip ştraf töletjek bolýan. Sen men hiç edip bilen ok diýim birinjiden. İkinciden hem liboy zatda da birinji bir näme
adama var hop getirmesen ya yine orada etmesen düşünürüz bir zat var. Ana yöne or patronun abisini garamaya işsizek korsu. Kimliğin nerede diyor o? Ben garajdan Türkmenistan'a bile spurasoy Kimlik kakonu pasportu işiyor. Hayratlı, eşcan var. Sen ona aitcan, men un viza vardım. Ne olur hala. Sondan ön vağdaldan düştüm. Vağdaldan düşüp yerde menin ağrıyordun nasıl dayanka var ha? Sonra geçtim men tutup aldılar. Milisyalar men olsa viza varmalı. O zaman men tuttular da maşine mindim. O zaman aytti yanında ne men olsa çıkar deydi. Benim dolarım ma, pasportum ma, telefonum ma çıkardım. Bana aytca sen ne yapçın valyutunu dolar yanında götürüp börsün diye. Men ayttım, men dedim. Türkiye gitme için viza dedim ne dolar hükümünde geçmeler men manat hükümünde geçmeli. Ne diysem yok sen işte yanında götürmenin hakkın yok deyip tutcara. Sen nereden aldın, ne için aldın diye aytcan gururun ne zerre dolu. Arada menem sakladılar ne var? Ona esil cevap dolu arada diyen. Prosto alıp borlayın çördü gıssant baryan. Kadir nemesem davalaş bilecek kolun içimen edem. Edem o. Prosto alıp men telefon marlayalar. Men kine marladılar. Razırşen bana razırşen görköden ok. Özünü tanadan ok. Bir aytdı biri anarkam tanatmalı. İki ol parlattı ulan meni. Gelip bir tanattı. Aslında olar seni öğret elinden darlamana hakkı yok onun. Men borlay gerek ya suatlar derrol neme deyin or barlanna. Bağda içinde Türkmenistan neme zattan ayun açık duranlar. Olyana abisne hemmek için görüyen zatı. Sen liboy platforma girden görgü. Değerli hava tayo. Değerli kim näme edip görün belli Allah yal kaptır oğlum. Yok her kim näme edip. Allah yal kaptır var ha. Näçe sapar şükretsem ado. Elhamdülillah. Şurada her yerde görýän nam sizi edilmeniň YouTube'da görýän sizi. Ýöne şöyle geldi ýalar da. Men öz düşünjem we dinden eşden zadım. Adam öz nefsine haýdyp bilen okda. Näçe ýaşaýança nefs şon füýre ya. Hakiki Allah Teala'nın kulu olsa näçe yıldan soň nefsini füýräp bilýär. Ýöne ne diýerler size köplönç diýerler Nura size de diýerler. Muhammed dur Allah saýlaýar. Mümkin varlasın diýär. Wagt geldi. Doğru. Allah Teala saýlaýar hemmek şinem. Birinjiden edil geplere görä öldürdi diýerler. Ýöne gören ýok, bilen ýok edil. Men eşitişim olun adam nefsine haýdymasa Allah Teala saýlany bilenem. Ol hökman doğru adam diýmeklik däl. Allah Teala näme diýär Kur'an-ı Kerimde? Biz de adamları ve cinleri yalnız bize ibadet etsinler diýip yaratdyk diýär. Allah Teala her bir adamın ikbalyny ýa ýöne adam öz ikbalyny göre hereket edýär. Yani воистину каждая душа получит то, к чему стремится diýär. Şunu? Yani şöyle ayet. Onun için adam öyle nimet yamak. Cemi itogal ya. Şo ýalňyşmadan şol ulamaň adyny bilenmek bolun. Bir alkaş diýär. Alkaş gyrdy diýär şoňa. Allah Teala başararmy diýdi. Hiç da diýen ok Allah Teala başararmy diýdi onu. Hawa diýdi. Şo ulama. Alkaş diýip kilenç gyrdy diýär. Şol Allah Teala başararmy diýdi. İkilencem Hawa diýdi. Üçlönç daýowrak diýdirdi. Allah Teala başararmy diýdir onu şol ulama iki edek Hawa diýip özünden gidipdir. Şonda birinji edek näme diýär? Men ýal alkaşy sen ýal edip bilermi diýär. Namaz adam edip bilermi diýär. İkilenç ýalňyşmadan men ýalyny ilkara salap bilermi diýär. İkilençe aýtdy, men ýalyny sen ýal ulama edip bilermi diýär. Üçlönç özünden gideniniň sebäpligi
sen ýal ulamany men ýal alkaş edip bilermi diýe Allah Taala. Ähli zat Allah Teala'nın adyna, eline tawfan okuda var. Hemmemiz bilýär, şoň aklymyz ýetip durşa, hemme zat Allah Teala'dan geldi. Ýöne Allah Teala'nın berdi. Ihtiyary her adamyň eline berýär da. Yok. Özünü görkeden olsa, belki bularam beýtmezler. Bilip durlar, edip durlar. Son taýlan Allah Taala bolsa gayratly, bizem şu ýola çıkaranam Allah Taala. Elhamdülillah. Yani bilgem yüreğimde, o yüreğimde goýandyr ki bizem yüreýändir. Dogruýyny gepleme digen dilsiz şeytandyr diýilýär. Ýalanyň ýanyna duran deň şagirt kiyamatda her kim öz nemetini çeker. Gelip lagisni görüp köp saýyn görüp oturna, görýänna edil. Daşar ýurtda boljaň etdiler. İlki bilen howur özüň bokda oturdyň. Gelip doğru güllýal ýurdumyz var diýenlerine gakarym belli. Iň ýerlet sady. Näme üçin men öz ýurdumda işläp bilemok? Näme üçin men öz ýurdumda işläp öz şagarlamy daşar ýurda aýlap bilemok? Güllýal bolmak üçin asfalt bolmaly, ama köçeleriň zadyň asfalt bolmaly, aýyň bolmaly. Asfalt. Asfalt yok diýip güllýal bolýar ýok. Ya asfalt gerek. Galam asfalt götüne soktun o. Tok gelse de bolýar, normal tok gelse. Suwa yok. Tok Arkadaşlar. Aylık töleýän, o aylyk töleýän men. Näme barda gürleşmeli aýdyp berýin. PPS barda gürläp berýdi ýa-ni o diýil. Näme dost, men PPS'in başlygymy? PPS mi? Men aýdaýyn barym PPS näme etdi meni 7 ýalňyşmasam 6-njy klassda 7-nji klassda şähere welosipedle gitdi o waň oglan bidem näme. Indi näme köprüden düşdüm. Tigirim çapyllandy. Men ýerde patrola düşüp görüpdürn 6-njy klass çaga. Ýerde şähere gitdim. Köpçülük ýerine welosipedle gezmek gadagan ýarowma. İntem kelli işedi, Hudaýa şükür. Ýa diýdim, biz onu diýdim, köpçülük dämi diýdim. Nägir lagist sorawda, biz onu adam däp bolýarsa, köpçülükde biz welosipedle gezsek bolanok. Bolýa uly ýolda maşina müşaýat derseň, başga urun sen saklarlar. Ýöne peşehodda welosipedle gezmek edil bolýan-ka diýenler. Näme çöllü çöllü. Nedel 3 ýurdu gördük da olen ýörüýdi welosiped ýollar da atdyram bada käýerdi. Bar bizde ola ýok, başga şun ýol ýok. Ýene bir zat okap bereýin. Çöllüde mä türseň bolar, adam ýok ýerinde o wara. Çöllüde mä bakjar o. Bolanlar gaýrat edip bakjamen. Bir zat okap berjek. Taýş etdi ýene biri. Talipçan salamu aleykum Baýmurat İlmuradoviç. Zampret hakynda da aýdaýynda. Bar ogdaşlaryny, kurtdaşlaryny, işleşlerini öňünde işte adamlar karardan we fermanyny geçirýär. Prezidentimize garşy adam jemleýämika diýen ödüm adamlar diňe edýär. Hemme zady anyk aýdyp bolýar. Eger aýdyp berseňiz ýazjak gaýrat edeň. Gurulşyk ministriň owadaşy, gurulşyk ministri owadaşy, energetika ministri owadaşy, gara ýol ministri, zam ministri owadaşlary, awtoýoly goýulan Jewel sement zawodynyň direktory, senagat ministri Balkan kariyeriň başlygy, soňra Jewel sement zawodynyň direktory, soňra awtolog ministri etdi, şol ýygnakda kurtaşy, bile işläni. Demir ýol ministri wezipetinde de şolaň adam tek goýuldy. Senagatyň pravdylamy. Bäherdiň sement zawodynyň direktory orunbatyr kurtaşlary bile işländi. Köçe süpürýänlere ejem bajyň diýip söýýär, gün beren ok ejizlere. Başga da kendi. Şerefsize bak. Jaý meselesi näli bollaý vatandaşlar? Arkadaş şähernäki jaý meselesi gatyr beday. Gynany ýa vatandaşlar. Video çekip uradaň diýen maňa kimin şol jaý problematy bar bolsa, şonu paýlaşaly biz. Men çıkışymdan. Bu şol videoda ýüzüni çekip problemamyz. Çekip berýärmi? İnşallah çözemok ýöne çözýänler eşitýär problemalaryny.
Näme problema? Şeydi. Kän problemam. Aydın da näme kän bolsa bir aydın näme problema? Например, sen köp gürleýän şu wagt. Ay köp gürleýän bolsam diňleme da, doga näme senin oturup spor edemiş taý. Dinleyin, ne karacağım, dinleyin ne, просто, может быть, поделюсь. A çok kän gürleýän. Hop, Probleman kän bolsa şu wada çendik Более, я такая злая, men Bukki. Probleman kän bolsa gürlerdiň, probleman ýok men pikirimçe aýten gülýäli ýaşaýan. Hiç probleman ýok sen. Näme diýär? Probleman bolan bolsa gürlerdiň diýen şu wada. Senem parçy. Gürlerdiň da probleman kän bolsa. Более мой красивый. Adın kim aýsan? Düşünmedim. Nurhan. Mehmet. Men kimi Nurhan menki? Alo, Nurhan. Benimki Spartak. Şey, gürlemen durayın da annem, ha? Nurhan adım, Nurhan. Çıkarsanız da, çıkar koyuversanız da. Yok. Görgülün interneti tarmaz idi. Kunçeşek diye kunçeşek minzeyala şu. Çıkarıver olur ya adam. Men bir daha daha internetin kestilere görgülün. İstemem. O dost. Men daşar yurda qaytdım ha. Ova. Men yüküm 20 kilo çıktı. Arka sumkam 7 kilo çıktı. Arka sumkamda bir malako var. Bir mermer şokolat var. Ondan soň men peçatdan hemen atdan geçtim men. Bir peçat durulup geçirilen soň arkaýyn 3-nji hemen akoşkadan geçen soň sen adyň tutmaly däl ho. Yok, bizleri turist däl de iş vize bilen gaýdanlary başka kabinete salıp üstünden pul işläp otýarlar. Ananjakmy? Bizler var ha, dogruýum aýda ine bereket da bir keypine gaýdamyz ýok. Bizler bu ýerleri çağajyklanmaz, bir öýütük edinel ardu hyýar bilen ýanymda $100 pulum bardy. Ýöne men aýtdym şoň $20 alyp galdy. Allah jaglaýan diýdim, Qurban aýynda diýdim, çağajymyň basynyň sadakasy bolsun taýdan. Aýra dedim, olanlar gürlemejek bolsaň mikrofonuny öçüräň-de. Assalamu alaykum. Amin. Onda hayran kaldım men. Nara öldürüm. Allah hatırdı ol. Bir mut Spartak, bir mut garaş. Allah hatırdı ol. Bara bol deyip hugluktur alıp bar ya. O yerde adamlar korkucuna veripdi. Korkucuna bar ondan berdim diýer. Geçtim. Eň soňunda aňyr ýüzüne geçme samalýoda minme üçin geçilýän ýerinde barlykdan geçirilýär. Dogrymy? Sunkaňy, arka sunkaňy. Onda bir ganjy goty, haramzada ol kameradan geçdin kam. Onun içinde mermer bilen malaka var ha. Onun içinde de ekran bir zat var takalokda diýär. Aç dedi, beýle oglan aýtdy, açdym. Onun içinde malaka var. Men näme üçin dedi? Ýanyň aldyň dedi. Näme üçin bagaja goýulmadyn dedi. Men aýtdym, "Ýerden zat abi" dedim. Men ýanymda götürjek dedim. Bar dedim, men akit ýerine bagaja ýertip gaýt dedi. Bagaja ýam samalýoda mindi. Men aýtdym, "Eýdi" dedim, "Näde geçeýin men berden ýerime" dedim. Ay dedi, onda galarsın da dedi. Onda bizim etjek adamız yok, bar gidiver arkaýyn dedi. Men aýtdym, näme bu normal edip bir düşündir dedim aýtdy. Ay dedi, sunkaň açda dedi, şu ýerde çöda ýerle dedi. Teret. 20 manat saldım. 20 manat saldım. "Bao" dedi, "Munyň" dedi, "Bolan aga" dedi. 10 manat saldım. Ay ýa dedi, "Bar jigim" dedi, "Bar ýerine geçsen aýsan" dedi. Ay mana koň berip goýuram, mere keningde o beýt götäp durman adam bilmän. Yo, men aýtjak bolýany, men de pula ýatan aýtjak bolýany, aga men mana dagy haçandan näme pula ýatan o bilen okmy näme? Men aklym haýran. Gazi arkadaşlar. 21-nji asyrda 2025-nji ýylda dünýäge gaz eksport etjek bolýar. Ýewropanyň ýurtlaryna Azerbaýjanyň bilen Türkmenistan döwleti eksport etjek bolýar. İnşallah. Hatta Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, India proýekti näçe ýyl bäri guruljak bolup berýär. Ol hiç ýere gurulmaýar. Ýöne öz ýurdumyň içinde bayram alda gaz ýok, lewapda gaz ýok. Illeşdir, gyşda alma kösenýär, çağajyklar üşeýär. Gaz ýok, tok bilen problemi bar. Näli ýurtda ýaşaýar o? Näme bolduryň Odunda şak geçen kışın günde töňe daşan. Selamun aleyküm ağalar. Ve aleyküm esselam. Gowum gurummy? Aman taglykmy? Allah şükür olsun, gurma.
Oo şükür sağ ol. Şu aeroport meselesi şondan başıldım da ya. Aydı ver. Karoçi men geçen yıl dekabrda qaytdım, Rusiýa qaytdım. Adam Vidan basagly okuwa qaytdım men. Vidan basaglym da atyn taýýar dokumentim bar. Adam bagaj tawşyrdyk gaýt etdik. Adam beýlek gaýdy geçmeler migrasiýa tarapy. Ondan şataýda öňüne 4 sana koşky bar. Menem baryp durýan ýerim sepden ikinji koşka bardım. Şotak geçdiler. Şotak geçdim. Ondan dokumentlerimi berdiler. Dokumentlerimi berdim. Takmasan tasyplan üniversitede ýemler dokument. Gatow da o. Ondan ikinji koşka bardım. Dokumentler gördü. Barçy ýene-de aňyrda garaşdydy. Dokumentlerimi ýygyna bermediler migrasiýada. Menem garaşdym. Bir 2 minutdan 2 adam geçirdiler. Soň men çağırdy. Hoca Gurban kim? Men geldim bardım. Sen gelmedi dokumentlerimi düzgün dedi. Sen git baýan üniversiteden neydi? Türkmenistan'ı tasdiklemeyen eken son için senede çakıl katın çalışmalı oluyorum ya öz migrasiyonla neydi? Ruhsatname getirmeli oluyorum. O menen şunu alayım. Bir gün dostum aytdı da diye öz Murat qaytdım. Şol üniversitede qaytdım. Men gelen üniversitede qaytdı. Bir gün men 2 ol owadan bile geldi. Aslında ol bir gün qaytdım men bir gün soň biledim. Şonu alıp kalktı. O men şu üniversitede düğün geçti dostum Murat'ın düğün. Anam madamın aeroportun kamerasını gör. Saat planına geldim. Aeroportun içindedim. Sonra gördüydüm. Ay bu da zatları bilemek için ne dokumentlerini ilkten bana hiç koydular şu tayda. Benim biledim. İyice tavsiye olmayan bilet daha. Ben bir bagaj aldım. Karaçı'nın 3 aylık falan gelip gibi oturdum. Bir bagaj aldım biledim. Tavsiye olmadı bilet koydu. Dokument koydu. Ne anlatacağım? Ben anırda doğun. O zaman bir tanışlan aeroportu işleyen karınlaşlar vardı. Sonra jangatdım bulam aeroportdan bir işgah tapdılar. Bana da geçiriyen mesele däldi gerek boldy. Bilerdim hem adamın içinde $1000 bolýardy. $1000 mesele ýok şol dokumentini geçip goýberýändir. Ne men etek ýalap görüm bilen oglarlar bilenler şol meni ýalap bolup görün kan. Ol Romen ayırmadı alşymy kap gelje inşallah. Sözümden kesmedim aýtdyryň. Bolýar diýdim. Ýanyma da öýde $1 mı? Onam urubulum bardy. Berdim çarpy numaranı alyp goýup urubulum. Dedim, pul ýok, saat ýok. $1000 prezent aldım. Öýdäklerini ýaşlybam işanap, ejemem işanap, aýkan ýerlerimden mellek çykdy da karaçy ýerlerimden ýok. Menden başga da işleýän ýok öýde. $1000 prezent aldım da aňryk barıp özürün işlerden. $1000 prezent alıp ertesi geldim. Şok uçuruyor dedi. Şok babam yine $500. Yine $500 soruldu. O $500'dan prezent alıp verdim. $2000 prezent aldım ha. Beni aklı kaydanlar ikinci taraftan kaydırıyor. Beni var ha. Mindik doğralarına öğrendim. Koydum dokumentlerimi verdiydiler. Dokumentlerimi verdim. Beni birinci taraftan piyada samolyoda var. Yola çıkmam bilen yerinden binip oturdum. İçinden var diyeseler dağıtları bilen oturdum hali. Oraya tarafta başlandı ağam. Ben mindik koyardım. Ya toyese gilre. Tak yerine mi girlene o? Sinmedim. Göray da pulunu versen ne kılmaktı var. Men restorandan hiç taraftan geçmedim. Şatayda bir arandağdalar var ha. Bilenler o bilen bolda. Var ha Allah can şu. Sadakam olmuşsa bir kaydan $2000. Şu $2000 için ben şatayda dahuya vakti işlak geldim. Okuum, gece iş, günlük okuvet var. Gece onu yatman işlak geldim ben şatayda. Son için öydelerin başkalarını benden başka da işleyen yok için. Yurdu söyledim. Hayır. Ben hiç yere varmadım. Şovur adam. Maçına kelip verdiler de. İkisem şovur yerik okuwa var ya bir günün hiç kime pul tölemen çıkayca ertesi onun muň ismen naklar. Galim vizatçilik bolmaly. Galim vizatçilik bolmaly. Yok oğlum derler. Kanun ne eliyor ya? Kanun yok. Hayır haramdadır. Var ha elbet gittiler o çoğu olsun ha. Ay bunlar sadaka gerek. Nuranna ağam seni salıp alıp biz dedin ya Ay şola ne koyun ha var bam ka. Onda hala var onu bilemem.
Wa aleykümselam. Talip men çıkaray. Taşaklı oturayım. Fark bolýar. Dinlesene kaçamen Talip. Nuran. Talip benim ayran sonaydan dedim. Sağ olun. Sağ ol. Haýs aýdy ber. Haýs dinleýär seni. Ey bir ongal elbettigem yok. Yavur bir bas alt baryan yeri yok. Yöne suyu Nuran'ı bayda vasidi olsun halamadık. Erkekler hiç kim halamadı. Yok bana o yegenler ismi onçunlarla. Gelsen ayı var. Halamadık. Dinle. Hayır kurmun dinle. Ne için? Sebep şu bayda götürmeni ölüm gör ortadan tıkmasların yardayını degnasına degen son edilýär şodatlar. Haýs Ferhat sen baydak diýäňde. Nerede deydi ne için oturdun ayda o çıktı. Bolýar Ferhat haýs bir zat aýtjak da menden ulusyň berki men şu ulu bolan üçin sana tiýle ökmen agam diýende. Şu wagt Türkmenistanyna çağlara kömek edýär zat diýip telewizora çykyp daşary ýurtak çağlara kömek edýär diýip Oljahan Atabayew daşy ýurdun wekilleri bilen çykyş edýär. Öz çağlamy ýarawsuzka. Näme üçin meselem şoňa garşy bir pretenziýaň aýdanyok. Dogrymy şol atlar? Biz oğlumuz ki vapiyamır ya da istek okunu. Öz halimiz erit, öz günümüz qoğda ustadysmy. Yok. Sen men soragyma jogap bersene. Nälik dogry görýärmi şonu? Daşary ýurdun çağlaryna kömek edip, öz çağlaryň ýarawsuzka daşary ýurtlara kömek etmeni nälik görýär şonu? Aýtam kömek etjek adamlara da päskerçilik öredip hökümet dämi ol? Ýurdun içinde. Hayır, men bir zat aýtjagam, bir müttinle men çağam bara. Talip, tu patronu çekdi. Velayet dolandan yüzüme de seyretmediler. Velayet dolandan yüzüme de seyretmediler ene mehre. Çağam yerine kalk görmediler. Bize meyene mekrini de olup görüm da. Nereden? Agam Ferhat, sana soragym Dogrymy şo ýa-da? Toragy bir jogap ber. Baydaktan mühim temalar bar bizde. Adam jany, adam şu çağacyň durmuşy mühim däme şo baydaktan? Adam gymmatmy ýa baydak gymmatmy? Adamçylyk gymmat. Bolly şu adamçylyk soraýan meselen adamçylyk barada. Şu çağalary Nurana üçin meselem kömek eden oklara näçe wagtdan beri ejeti günni efir açyp efirde padarka oklaýarlar adamlar. Yer perkiler. Ya Nurana o zittik tutmaz salatlarım sekinem görüp otur. Men Nurana. Men içedi. Nuri ne diýem, Nurana çağacyň ady. Video paylaşdym. Gördüňmi video? Çağa, kiçijek çağa. Aynen ağam näme boldy Bastian. Emme zady ýöne. Hemmekşi ýüzüne nomur ne adres ne ýazan o? Bolýar agam Ferhat, men seni soradym, sen daşy men soragyma jogap berip bilen ok görýärmi? Gelip seni hatyn başga diýen darosmat. Näme zat soradym senden? Men senden abyşny bir soradym. Daşary ýurdun çağalary kömek etmelimi ýa-da öz çağlamada kömek etmelimi? Näme şu soradym? Öz çağlaman doğru. Talip bile gerek gelelim kara. Ben sana aýtdym ha Talip. Bolýar. Sen şu owany berýän nemeleň üçin doga edýän. Hayır ağam beş vermen den olmayışı ýaly her kimin hojalygy. Bir hil ağamjan bizlerim şeýeri var. Mendin Awganistana değil, Türkmenistan'da, Palestina'da, bütün dünyadaki Müslümanlara elimden gelecek kömek edýän. Yani Awganistan değil. İlki bilen özümüz kömek edýän. Yani soň daşary Awganistan'daky Türkmenler. Biz de sen satır sen näme diýilse de men elimi dama ýol, lize kömek edýän, liboýmy. Görmesen. Gerçekten onu dua ediyorum. Ya sen ölsün, hemen ölüp gitsen, görmesen gözüm seni. Kurtursa Allah var ya. Don bilmem girdim. Bolýar brato. Aýşa koşoklaryň barmy? Nuri. Aýdy berdi. Efir doktoryny görýän kime nämet ber, o bizim ýagdaýymy oldum wali edeli. Davay brat, davay. Kulýaly. Aýdy berin. Talip näme sorajaktym laýny uran bilýändir. Underground altyny bilýän. Şona buradan görüň diýip bolmady adamlara var şondan. Ýönem öyle çıkarlam. Ýönem öyle çıkarlam.
2019'da Türkmenistan'da gördüm şonu ben. Çerez bakayım. 150 milyon dolar. O ne mesela? Ben çerez bakayım. 150 milyon dolar. O ne mesela? Bergeni çıkardım. Bergen zapis ediyen näme etdiýäňmi bilemok. Yani bir ses sonra oturdular biri söz bize de yeter mi kadi? Men. Kahraman. Şu an aytsaktlar şu 150 milyon dolara kendiler. Kino ne baha. Büdjeti mi? İnsan numara adı ne etdiler mi? Hadi insan onu halka oşurup gidýärler mi? Boşuna birler 150 milyon boşuna berýänlerdir. Medadı menge şu harplarına çenni ya harpının üstündeki nimesine çenni. Hiç kızına çenni. Enerji ministerliği değil. Gördün mü? Yedi Türkmen şey alay. Aybram şu Daze Türkmen elippi dip duran bir elippi okap duran yeri var. Maşin numaraları yaşıl aga numar köp adı menge. Yo hemme da yok. Türkmençe Slavar oka oturan haysi. Odan arasında Türkmençe de urluya. Size hiç kim marat. Size hiç kim değil. Türkmençe de urluya. Arasında çıkıyor. Ebram bara şu oğlanlar şu neme diyecektim. Ben şu Amdere Anardan çekiller bilýän. Talip eşlen. Bilýän suw ýok Türkmenistana. Bakın 2-3 ýyldan burokçuluk görýär bolny. Şoňa da neden oklar meselem. 280 kilometr diýär o bilmem. Oğanlar, zatlar suw çekip otyrlar. Türkmenistanyň ýagdaýy näle bolarka? Şonu pikir edin oklar hiç kim. Jaý gurup zat edenden bar, alçy damba gurmaly. Oğanlara gurup otyrarlygyndan. Beýleki ýurtlaram Oğanistan we özlüklerim. Erdoğan kaldı mı? Erdoğan de. Ay oğlum ne diyecek? Tanrı sağ olsun. Göreceğim doğulun oğlum. Kimin var ha? Sağ olun. Talip seret birden boldu da halkaya gally yetecek derejesine yetenden soňra erkimiň gadal krasny liniýasy bardyr bilýärmi? Olara gaçyp giderler bilýän de boljak da gaçyp gitjek hem Russiýa bolarda. Gaçyp giderler da derler. Şunu gollap oturanlar näme derkäre utanmany halkyň arasynda olara galar. Awaz Türkmeniň problemasy hem ullokan problema ölen galar. Suw problemasy beýlik iqtisady problemalar bilen bilelikde galar. O näme gurlarlar käre olsa. Agam su problema. Vallahi suwmuz ken. Toğumuzam ken. Yani seni kovuyordım da prosto bana prosto ya adam Taliban'ım kovuyordım saçına akla saçına akla çünkü ken bir nimet bedim mol bazı gidiyorlar sarayda on ken nimet aranı kovuyormak yani Türkmenistan alat erkin arkin yaşaya sarı aşkı neyme gerek. Yaşlı sen üçün var ama korkmadan ya. Tapapayın işte aýtýarlar, yalan söyleme gaýrat et. Soman Wa aleykümselam. Tapapayın işte eşitjek men uje sen üçün. Maňa gerek ýa şu zatlar. Ben uje var ýadydım eşit. Gorgul gorkya demedi oradan gelýär. Öýkün galmandyr gorgully. Oradan gurlýar. Owul şunu da gülýärli emmede. Seniň ýaşyndaky ýaşullar bärde futbol oýnapdyr ýaşuly. 80 ýaşyndakylar bolsa bir sürp görüşdiýdi. Taliban nesil galmady. Talibnik başga näme diýerler? Başga näme diýerler? Maňa näme at goýdular? Bir ütköşük atlar bara. Ýarat takdyňda maňa da maşallah. Talip adam, talip. Yani Köyde gibi bekle haydi beceri veremez aşağı. Talipçan. Talip yani şu aeroportdakylara burada da deýne talip ruhsat bersen var şu aeroport
Yaman kän mesele wa çıkanna girenni talayalar, talaňçylar. Allah can Türkmene sawary bersin. Galtamanlaryň elinden geçýäňiz. Her gireňizde çıkaňyzda galtamanlar sizi garşalaya, galtamanlar sizi uğradyk goýberýär. Gidip baraka gele şu malakosyny alaýyn diýä, çöregini alaýyn diýä, kalwasasyny alaýyn, onu alaýyn diýä da. Öňümürge de aýtdym, onuň çözgüdi aňsat, yaman aňsat batandaşlar çözgüdi, kelleňizi işletmeňiz bolýardyňa. Allyňyzmy 5 san malako. 6-njyny ýürütü aeroportyň işgärleri üçin alýaňyz ýürütü. Sorasa bereýinne şoňa. O 6-njyň içine de iç geçme dermany guýýaňyz içine. O iç geçmeň dermanyny guýýaňyz, şu bir hepdelep tualetden çykma diýalyga diýäňizde daşarurda bar bam. Ha, şu nomeryny alyp galyň. Agam sen ýaman bu adama mende şu gaýrat et. O habarlaşarlar diýäňde nomeryny alyp gidýäň. Daşarutdan bar bam 2 günden jaň edýäň. Näetde agam malako keyip berýärmi diýäňiz. Ana, çözgüdan sada o näme onu ýöne neme dip gördüňiz. Her kim şey etdi mesele çözülýär. Assalamu alaykum. Aleykümselam. Pul berýärlere, şol oýla gapa girýärlere, bilegine hiçe goýýar. Çyzyp belli edip goýýarsa, käzi gaçyp dermem girýär, ölen şolary ýyzyna gaýtarýar da görýärmi? Bar gaýtdy. Talep bir minut biraz soraýnam. Ökin olsa. O soraýar. Talep Celal Kar var, bilýärmi? Owa. Şoňa bir oglaryň biri girýär, TikTok'tan girip zat ya bilýärmi? Owa soň. Şonu bir tap bolmamy, şonu bir kim haşurmur var abi? Ne dost biz bäri başka işimiz ýokmy? Biz öýler başka adamlar bizim öýe diýdimiz var. Türkmenistanyň aladasyny dost Celal Karyň aladasyny. Halk kösenip gör. Adamlar kösenýär. Celal Kary o Irana ýaşap gören adam tez bunu öz watanyny iýleşiňi pikirlen dostum. Celal Kary näme o? Çağlar ýarawsuz şolary kömek etmeli. Celal Kary näme dost? Yani şonu aýjana biziň Türkmen da talep. Yo bilýän, o çağlarym dost başka milletler, öz türkmenlerimiz o. Amerikadan gelip gelen oklar, ö Türkmenistanyň olan çağlar. Düşünýärmi? Celal Karyň başka işimiz ýokmy bizim? Celal Kary eýdipdir, beýdipdir. Ay çetleýän. Mikrofon ýapaýda. Problemamyz kän. Düşündüňmi bana? Berbetli gaýdamok sana. Düşünmem üçin aýdym. Çetleýän kim aý? Ya düşündim o. Bolýa, gaýrat et. Sag bol. Bolýa. İýilläginde, pinäginde. Oho, bizim öz çağlarymyz ýarawsuz adamlar jaýlarynyň kowulyp ýatyr, Celal Karydan başga derdimiz ýokmy? Kawara ýaňa talip şu çağalaryň aladasyny öz watandaşynyň, öz balalarynyň aladasyny etmän ekranlarda Belarusyň elçihanasy bilen reklam eden bolup, daşary ýurdun çağalaryny alad edýän kişiler bolup. Ede şo zady bar, ýyllar edip geldi bu geldiler da. Sil alanna, tupan olanna, şonu da hiç kömek etmediler ha halka. Gittiler tırlap, konteynerlap, samolyotlar, o Russiýalara, o ýurtlara, bu ýurtlara uğratdylar, ýöne bilýän. Gittiler, ýöne gözüňe wasyp etdiler adam, watandaşlara telewizionyada görkezip etdiler adam. İnşallah var. Şol lewapda daýyn kiriş uçtu bolunç, kirişe uçan maşgalalara, käbir telekeçiler, hukuk karhanalar kömek etjek bollar, onu şolaram milli hukuklyk çağıryp, näme sana kömek etdikmi ýa diýdilermi diýip arsarap bolary üçin azar berip bilýärmi? Men bir zady bilýän. Ýaman haram zady. Şu wara inşallah şolaryň öz agzyndan çykan sözleri üçin biz bolary gasyt ederdik wara. Biz hiç adam etmek gerek ýa. Diň agzyndan çykan sözlerini aýtsak ýetir o watandaşlar. Önüne maňa etmeýän adamlar wara, iş etmeýän, şolary iş etdirýär. Allah'ın izniyle. Vakti var emel adam. Öyle lavuşka öller düşýärler. Watan nedin oturup dinleýän aýdýan zatlaryny ana şeylemi bolýa dawa. Öz sözüni özüne garşy diýär, Amerikada polisiýa saklaýan wagty всё, что вы скажете, будет использовано против вас в суде diýen naruşyk takanmak bilýän. Bilen şolara garşy öz agzyndan çykan sözlerini özlerine garşy ulanýar.
Assalamu alaikum Talib. Wa alaikum assalam. Gom ýagdaýlar? Oğlum, bravo, oğlum ýagdaýlar. Ay. Kurudaya, hoş geldin. Talib nesip bolsa şu halk ayağa kalıp hemme zat gülü alıp olup başlasan nesip bolsa Türkmenistan'a kata, kuvvet yalı etip bolýarmyka? İnşallah brat, inşallah. Etrafynam adalet bolmaly ýurtda, adalet bolmasa ýurdun näle baýlym bolsa da adam bolmasa yani tapawdy ýok. Справедливость должна быть в любом месте, во всем и везде diýär. Hemme zatda we hemme ýerde. Ay bir ýagdaýda Talibam nähil bolarsa bilmedik-de häzir bir gepe Türkmenistana bar baýtsaň ejentik gelir da göne. Söwme dostum, söwme. Söwmeler şu efirde. Boldy. Banet ýany erkek ýaly soň aýal gyzlar da atyrsaýdy efirmi, adamlar. Boldy. Aýralyň onuň syla hormat bolmaly. Soň şükürüm aýdyp bolmaýar da şo ýerde soň bilýän aýtsaňam nire ýöretýärler, iýsin kokmam çykmaýa. Öküdüň şahyna iýlen ýalak diýäňmi, nirden çykjaň belli däl ha. Burro öküdi var bilýänmi? Burro öküdi. O zat gördüňmi? İspaniýada zatda eline gıdırlar alıp onlar diýerler ya kapatyň içine bilýänmi? Burro öküdi şol. Burro öküdi. Soň gözüň içinde bilýänmi? Ganly bilýän, ýer agressiw da o adamlar gıdırlar görse gan. Topluyor. Bizimkiler hem şeyle bırak. Bizim hükümet işgallerimiz, devlet başçılar hem mesela şolar ýalyk bolupdy. Halka garşy bir kere içinde kiň var ýalyk ya da bir ýeýlen adamlar abidni öň kiçilikde zatda travmasy var mı hem adamlara garşy şo gelip hem zulmet başlaýar. Kanun ýöretjek bolan bolsa 2020'de koronavirus derede toý etmek wapça bolanok diýdiler. Doğrudamy? Hawa bilemem. Şeylemde, bilemem hawa. Hawa. Şeýle boldy şol pul berseň toý edip bolýar. Emma bizler meni özüm 2020'de öýlendim. Pul ödürledik. O zaman aýtdy, "Ey, pullular aýdym sazlap etdi. Näme üçindir bizler ýa garamaýan kyny wapçada pulnam aldylar, 9-nyň ýarynda gelip öçürüp gitdiler. Görýärmi? Bolýan wagty." Hawa. Ay bilmedik de amcamlara näme boljak, näme goýjak. Gitse gowdal öde. Yo bir gowy umyt bar o adamlar men size aýdynmy? Gowy umyt bar olam biziň her bir prezidentam arkasyny birine ýaslaýar, prezidentam bolsa. Biziň kiň ýaslaýanam Putin bolýan Merkez Aziýada Putin'a karşı Özbekistan'am nälerini bildirdi, Tajikistan'am bildirdi, Azerbaycan hatta NATO'da da girjek bolupdyr. Konkret blok Russiýa karşı blok emele gelip otýar. Ýani umyt bar adamlar ýok diýmän, Russiýanyň öz halkam nälerini bildirip başlady. Konkret şu wagt gurwan guly gaterwet ala diýär şu Russiýa bilen Azerbaýjanyň nemesinde. Çünki bir kömek geljek bolsa şoluň üstünden uçmaly bolsa häzir olar howa ýollaryna ruhsat bermeýär. Gazagystan nälelik bildirdi. Gazagystan hatta rus dilini Xitaylaryň prezidentine näme diýdi bilýärmi? Biz diýdi size diýdi gat uly hormat goýas, sag bolsun aýdýasy do. Biziň diýdi içki siýasatymyzda, bürokratiýamyzda hemme zadymyzda hormat goýýaňyz diýdi. Aýlap gepi Putin'a sokdy. Putin çünkü hormat koyunok hiç birde. Merkez Aziýanyň respublikalaryna. Şoň üçin şu wagt Kazakda, Özbekde, Tajikde, Kırgız tagam belli. Şolarda bir tendensiýa bar şu wagt Russiýaga garşy. Bu gowy alamat watandaşlar. Yani etkun biziň territoriýamyzda ayaklanma bolsa, halk ayağa kalsa, Russiýa burun sokjak bolsa, bu döwletler oňa ruhsat bermeýär diýdi bolýar şu. Şanlymy? Gowy tendensiýa gidip dur şu wagt. Hudaýa şükür. Ýene aýtjak bolýan adam 3 ay mundan ozal Türkmenistanyň Gurbanguly Berdimuhammedow adyndaky Howandalyga mätäç çağrylary fondunyň vice-prezidenti Oguljahan Atabaýewa Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyňky ilçisi bilen Elizabeth Root bilen duşugyna YouTube'dan görüp bilersiň watandaşlar.
Türkmenistanyň diňe öýsem Türkmenistanyň içindäki däle ýurtdaşynaky çağlary hem howandarlygy, mäte çağlary da kömek etýändigini öz aglymdan çykaryp aýdan sözi. Ine de bulam duşukda ine şu görüpler sana YouTube'da da bar. Vatandaşlar görýärmi näme size gerek suwtnama öz çağlaryny ýurdumyň çağlaryny iýe çykan oklarda başga ýurdun çağlary näme ol? Näle bollay adamlar mene bir bular ýalan bolmanda bir bildirýär näýleliňiz o. Bu haramzadalar var, utançsız o binamız o bular ýurdumyň puluna ogurlaýarlar. Özden başga ýurtdan çağlaryna kömek edip agyny çyşkürleýärler. Näme öz ýüzünden töleýärler mikawal çağlary. Ha vatandaşlar. Awganistanda da kömek edýärsi bir zadam kömek eden ok. Awganistana näçe tapar gerek Awganistana Türkmenler şuta gürledi. Bir zanam zat gelen ok diýip. Daş öz Awganistana Türkmen doganlymyda deden ok görşüler. Näme garaşýanyz bulardan? Reformu etmeýärler bular. Hiç gerek bulardan gowluğa garaşyp oturmaň vatandaşlar. Men äsli aýdaýyn. Eğerde gelecekteki nesili pikir edýän bolsaňyz, birajy özgertme isleýän bolsaňyz, ýurdun güllemegini isleýän bolsaňyz, dawaçy birleşeliň, aýaga alalyň, inşallah agdy bir bolup hereket edeliň. Başga variant ýok vatandaşlar. Ýoksa bular biziň soňumyza çykjakdyr. Allah Taalanyň beren gürleme okuýuny eliňizden alyp oturýarlar. Gürlemäni gorkýanyz o. Näle bollay bula? Allah'dan beri korkyan diýersiňiz o köpüňiz prezidentden korkýanyny ýalan erkek ýalan aýtýan. Gatwursaňam gatwurt geçin. Assalamu alaykum Talib. Wa alaykum selam. O miýadyr. Bilan düzelçek adasy ýok, innek göçüm näle? Türkiýede 15 Temmuz bar. Darbe bolu zat bolu bilýänmi şu taýda darbe bolmy? Darbe bolanlar prosesyny bilemok, ýöne aýtjak bolýan adam şu taýda halk çykyp bara. Tankyň aşagyny ýerde o. Ýurt üçin oşan eden adam. Näme bize şolar ýalak bir jan orta goýup çykyş etjek ýokmy? Bir çykyk. Daşy efire çykyp käberiňiz gürlemäni gorkýanyz o. Maňa aýdyp beräýdi ýa-da hem zat. Beýtmäň o vatandaşlar. Menim etli buutlu adam o siz ýaly o. Gorkmalyar işte. Benim siz ýaly adam. Talip şu Türkmenistan'ın gizli bulduğu haýsy ýurtlarda var? Rossiýada, Türkiýede var gerek. Näme var? Türkmenistan'ın gizli bulduğu bara. Razvedka hem ýerde bar, SVR'm bar. Служба внешней разведки Türkmenistan'a, daşary ýurtaklara, daşary ýurtak adamlara edeler. Hiç informasiýa çöpleýärler, diýerler, agentler, şahlar barmy, damy bilýän, herji oturuşda zat, olar şu razvedkada da informasiýa berýärler. İsmeýärler. Özüge pikirli adamlar rahat informasiýa çöpleýärler. Käbir ýurtlarda ýok gerek. Yo, любой ýurtda bar o SV. Любой ýurtda bar o. Aýdy beriň. Vatandaşlar alma biş ağzyma düş diýip zat ýok. Görüşseňe garşylygyny alýan, görüşmeseňe malaň ok. İki goşmak iki deňdir 4 diýen ýaly zat şol. Görüşseň alýan, görüşmeseň alaň ok. Dünýäň kanuny şeýle. Görüşseň alýanlygyňyzy bilýäňiz hemmeňiz. Görüşseň alýanlygyňyz bileniňiz üçinem Rossiýa çykdyň gazan jetmelligine düşündiňiz. Şu görüşmän ýatsaň zat ýok diýdiňiz bilýäňiz. Ýöne ýurt watan meselesini watan meselelerini insan kedip koýýaňyz ýöne. Şoňa ýan. Daway işli meselelerini gyra aýralyňla şu wagt bar. İşlemek meselelerini gyra aýryp konkretni hemmemiz bar işimiz şunu etsek. Ýurt düzelýärem, ýurdu gyska wagtda düzelýärsem. Ýöne köpümiz işi birinji ýerde goýýas, başgalaryny goýýas, onu goýýas, muny goýýas ýöne watan meselesini birinji ýere goýýamyz. Ay eliňiz degse goýýaňyz täýirleňiz. Ana şoň üçin yerimizde sanap durs var. Häzir daşar ýurtda itin günni görüp kösenip gören bir çorny rabotçy türkmen tapsaň da Rossiýada ýa-da Türkiýede
Tapsaň häzir şoňa sorasaň, şu ýagdaýa düşeniňe sebäpkär kim, günäkär kim diýseň, ay men özüm diýer. Ogo, men özüm diýer. Arkadan nälik diýseň asuda ýurdumyz bar, watanymyz bar diýer. Düşünen oksa kellesi işden ok. Şu ýagdaýa getiren aslına teressen hökümetiň politikasy. Hökümet normal aylyk berse, $500 aylygy Türkmenistan'a berse, şu wagtga daşar burada gelýänden var 70 60-70 götürme gelen ok. Gelen ok şu $500 Türkmenistan'a tapsa. Şoňa düşünen oklar ýöne sorasaň arkadağa şöhrat diýer. Ödem var iň kyn işläp görenmidir, faglygam ýerine dälmidir, kösünip görenmidir, ýa aýraçylykdamydyr. Sorasaň arkadağa şöhrat diýer. Ya biz şu her kim aladasın diye ha yurt düzelse de Türkmenistan'a $500 distriçini alıp bolar allyk ama yalan mı vatandaşlar men dolar 17'den ke 25 milyon aylık alýadym marda. 25 milyon. 25 milyon diýmek $1000'dan aňarda diýmek olo. Alıp bolar şu Türkmenistan'a alıp gördük hemmämiz 2013'te 12'de dolar 14 näçeden ke 6-7 milyon aylyk alýan ýem $500 diýmek şu. Näme üçin inne edip bolmaya öň bolanda? Prosto bular bizim Merkezi Bankyň budjetdäki pulumuzy birgiden bolar bolgusyz proýektlere gymmat bahadan ardanja gedip bolan zatlar gymmat bahadan etdiler-de hazinan boşatdylar. Pullon girdeji ýasalan zatlara ýatyrmadylar-da pullon doňup duran zatlara ýatyrdylar. Doňup duran. Mesal üçin ruhyet köşkü näçe milyon dolar ýylla bir gedejek halk maslahaty geçirýärler şonu. Ýa-da bir gedegem däl. Dur galan wagt, ýapyk. Dur. Ya 3 ayak 100 näçe 127 milyon dolar. Allylarda göçüren oğullar başka yer geçirdiler. Kim minýäroňa, kim pul getirýäroňa? Ýok. Burç Halifany gurdular Araplar 1,5 milyard dolara. Oňa derek aýda milyon dolar girip duraňa. Aýda näçe milyon dolar girip duraňa arendadan ondan bundan. Sen pul ýasaýan dokma fabriklary, seragat nemeleri uly köpeltmeliň, iş ýerlerini köpeltmeliň. Ýurda peýda getirýän zatlar köpeltmeli. Bularny arkada şäher näçe milyard dolar, Olimpiya şäheri näçe milyard dolar. Onuň hazinada näme taýyna diýe dagamçydamaz diýe taýyny şeýdip sowdular. Hemmeti bu gerekmejek zatlara. Inni biz şu zatlar dogry pullary dogry tarafa ýatyrmalıyız. Dogry pul ýatyp biläjek zatlarymyz etmelinim. Ilki şoň üns bermeli. A diktaturalar bolun şowkuny üns berýär. Şowkuny. Ay nämemiş ak mıramırmış. O mıramırına saglyga da ziýanydygyny aýdýarlar ekspertler. Bolgusyz birgiden izdaniýalar. Ýok itiň balnisasymyşyn, ýok näme sport maşynyň nämesi ina içeri işlerine değişli häzirem gurjak bolup görler şonu. Arada proyektini seredip bero boş kelle. Kurban guly. Bolgusyz zatlary pul togýa. Gaty wajypdy da şu şol sport maşynyň nämesi içeri işlerine değişli. Gaty gerekli da şol. Wa yetmeýän adamymyzdy da şol. Şoň üçin adamlar birazajyk bara akıllı adamlar, bilimli adamlar goşulun siz wara goşulun garada durmaň. Sizler goşulmasaňyz siyasata kirli adamlar goşulýar we kirli bolýar. Siyasat hem kirli bolýar. Onuň şolaram ýurdu dolandyrýar. Ha ortada netije. Haýsyňyz şu netijeden razy. Men näme razy? Şu netijeden hiç kimim razy däl. Näme üçin bu ýagdaýa geldik? Çünki bilimli adamlar goşulmady siyasata. Ay diýdi, men diýdi Amerika istem, Ýewropa istem özüňem görýänler diýdi, çekdi de gitdi goşunarlyda. Onuň bilimli adamlar siyasata goşulmasa, ýurdun başyna geçmese, nädip ýurda etsin waj? İkilik kişiler alsa. Bokuna ulaş oturlar ana görüňiz, ok 80 adamyň gönü jaýyny beribilen oklar, beren jaýyny ýygyny alyp oturan haýdy sonra oturan haýdy. Inni o elementarny o bir tähel düşünşmezlik bolsun goňşusy bilen şolam prezidentden talep edýär. Şolam prezidentden talep edýär bolmasa sistema işländigini prezidentden talep etmeli. O onun berdi bir giden mehanizm bar. Han olur. Bar onu yapın onu edaralary, prokuraturany, hekimligi, kadiýetini yapın onu hemmesin bidir aýlyk berýär çünki sen hemme meselem prezident çözjek bolsa. Prezident tutýar ýalanmy? Çık daşaruda çykylmaýan prezidente talep edýär migrasiýa çözmeli zadyny. Öýüniň aşagyna suw gidip ýatanam
Prezidentden kömek soraya. Algısı bergisi jaýyn alınmayan suutda meselesini çözülmeýän prezidentden soraya. Hemme zady prezidentden soraýarlar şu wagt. Her kim prezidente hat ýazýar. Onu o bärsindäki edaradakylar nämeler onu Gurban uly. Berdimuhammedowlar. Olar näme seredýär onu? Olar hemme zady sen çözjek bolsaň. Yok onyal düzgünem yok onyal sistemada yok bir adam hemme zady yetişmeýär. Şoň üçin ministerlikler bölünýär. Ne sağlık tarapyna sen seret, kaýete sen seret, içeri işlerindäki meselelere sen seret, sen çöz diýip. Maňa gelmesin diýip döredilýär o ministerlikler o. Adamlaryň ol idaralar ynamy yok, ynamy gaçdy. Apşeda şu hökümete ynamy gaçdy. Prezidentin hem her diýman ynamdan gaçýar. Çünkü adamlar onu ýüzlenip görýär, peýdasy ýok. Mine adamlar näme durýar arada. Daýhanlar çağırıpdyr polisiýa. Atyz ýerini ýakypsyňyz 5.000 manatdan para bermeseňiz men sizi özüňizi şonu ýakdyňyz diýip türmäge bataryn nämelerini diýip durýar bolun. Bizin prezidenti de hat ýazmaýar, video çekip halka ýetirýärdiler. Çünkü prezidentden ananoklar ne adamlar. Ana prezidentin hem awra gaçuwry dinle. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. O meýagdaýlar? Eşilýärmi sesim? Keselen okmu? Ha? Gülýär, gelip dur. Eştilýär dost, aýdy ber. Murat Düşenow'dan habar yok vatandaşlar. Garaşýar. Nura. No. Näme? Azat Haýypbaýew näme goşulmaýara? Agzy bolaly diýsek, näme goşulmaýara o? Gerek gel bize hiç kim. Normal öz ýolumyz bilen barýar. Näme da seret dostum? Hiç bir ýurtda iki sancak parça yok yani. Minimum bir 3, 4, 5, 6 parça var bilýänmi? Hersi bir özüniň nemesi var. Tabany var da özüniň gollawçylary var. Şonu ýaly watandaşlar biz hem demokratiýany gurduk aslında teresler. Yani benim mesela üçün talip bilen pikirimiz alışa düşünşýäs bir ýörýäs. Şonu ýaly her kim özüniň nemesini tapya her haridyň hem aljysy var. Awa. Samsy haridyň hem aljysy var. Şoň üçin her kimiň öz saýlan ýoly özü saýlasyn. Fikirleri has sizin kelleňizde ýatýarmy? Gidin onu gollaň. Biz ol erwet ýa plan diýjek bolamok. Bir giden opozisiýa wekilleri var. Her kimiň öz ýoly var. Näme maksat? Bir netijede bir diktaturaň ýykylmagy we demokratiýanyň gurulmagy maksat. Doğru. Nuri ýene men içki zadymy, inan ýazyn intuisiýamy. Näme aýdam bolsa şu wagt düşünelýän. Dereden adamlar, wallahi Nuri şaýatdyr, men şuňa näme aýdam bolsa öňki içki duýularym hemmesem bolup çykanlar ýagny. Adamlar da barada. Hemmesi 100% Nuriň öňünde şaýatdyr. Men şoň hiç kimde daly. Ýa Nuri bilen bile hereket etdim. Gelen wagt aýtdy maňa watan. Hemme kişi aýtdym, ana içkimi aýdym ok diýip. Ýanyma tilki alak birleşik bolup men kirek tamsyk mykay berip. Men o da diýip. Haramda bular köpüsi. Anany maňa watandaşlar haramda. Böyle inşallah wagt sagady gelen hemmesiniň hatany sorars. Men size aýdym. Hemmesiniň. Hemme kişini var, hemme kişini razy edip bolan ok adamlar. Yani men misal üçin hemme kişini bir ýerde tutjak bolup gördüm ýöne. İstiýçilna. Yani bir grup basalyan universitetde adamlar bolýan oňuşman başlaýarlar. Derrow bir hil agzy birliň ruhuna görä hereket edeýin diýen nokta raý düşünýärmi? Agzy birliň ruhuna görä geçirmelerek bolýan, ay bir sypaý bolýan, bir şoguny degmesin, ýarylmasyn dawa edip şunça sabr etdim da olun menem ahyrsoň menem çydamadım da iň soňunda ay anha ýoluňyz diýdim menem iň soňunda adamlar. Nälik ýol şoň bilen ýören. Yine bir zat var da vatandaşlar. Allah Teala tevekkül edýän adamyň Allah Teala hiç ýoluna goýmaz. Sen bir
ayette geçer bilýärmi? Enam suresinin 5-nji aýatyny ýanlyshyny biz ýa namazymyzy, ibadetimizi, sadakamyzy Allahyň razylygy üçin edýäs. Menem şu işi Allahyň razylygy üçin edýäm üçin Allah Taala maňa madama görkezýär. Ya düşümde görýän, ya da içki duygularım var, içki sezgilerim bilýärmi? Allah Taala madama görkezýär. Allah şükürler bolsun. Şu wagtça hiç hasan yanlış hareket etmedim. Yani şu yola çıkıp näme Allah Taala ýüregime goýan bolsa şonu etdim. İnşallah hiç hasan pişmanam bolmarsyňyz. Çünki niýetiň Allah üçin bolmalylygy bilen. İkincilik bilen zaten halk üçin edip bilersiň. Ýöne ilki nowat Allah üçin etmeli. Galanda emmedat normali bolar. Utulup bilmeýär iş. Uje biz uttuk. Uje biz uttuk köp zatda. Kän adyma peýdamy degdi. Köp adamın sesini eşitdik, etdik. Näçe adam çäre tapdy. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Olu da vatandaşlar. La ilahe illallah bolmasa hiç bir başa varmaz. Nefes serýozna aýtdym. Aşaktan bir anket edildi Talip. Aşaktan her kim pikirini yazsın. Yurt düzeldirmi adamlar ya da düzelmez mi? Sen pikirinizi düzelir diyenler düzelir. İnşallah düzelir manysynda. Yani onun bir düzeltmeli kanyaşına halk bolup. Ya da yok bu halk azı birleşmeye, bu halktan peýda yok. Hani şu taýda da umytsızlyk görýänler düzelmeýä goşuňyzyň alyňda gideliň ýurtdan diýip ýazýanlar amma düzelermi düzelmezmi watandaşlar? Düzeldir manysynda da düzelir diýdiňiz. Düzelecek düzelir. Nura. Ýurt düzelir, adamlar düzelmez diýe. Nura. Ha. Bolly indi düzelir inşallah. Indi bir maslahaty utaralyň da daway galdyralyň halky. Galdyrýas dost, biraz galdyralyň halky. Biraz wagt ber inşallah. Şu ýyl aýtdyga men şu ýyl 100% hereket edýärdi. Öýden çykan wagtynda halk konkret doýdy. Vatandaşlar, öýden çykan wagtyňyz bismillah tevekkeltu ala Allah la hawla ve la kuvvete illa billah. Şu dogana kan inşallah hiç tak başyňyza gelmeýär elbetde ki. Dostum biz inşallah aýaga alyrýar. Adamlar ýaşy umytda vatandaşlar umytly gatgowy men şolary alyp gördüm. Umytsızlykdan peýda ýok tagam. Ýöne umytsız alanlara bar bolsa menne şeýle bir soraw bar. Şu sorawda jogap tapyň ýöne. Düzelmez ýurdu taşsak gideliň diýäňiz şolam çykalgamy siziň üçin ýani. O çykalga däl ki. Çykalga däl ol. Çykalga bolsa aýdym. Çykalga däl. Çykalga däl ha. O çykalga däl. Men şu efire bara bilýärmi nerden ýerden? Men efire bara Şerdakdan ýerden şu efire. Men şu süwä tutturjak bolup her götüm berýän ýöne Şerdakdan ýerden efire. Ýöne bara ýurdu galdyrmasak bolan. Men hukukçy men ara ay bolýar. Bu ýurt galdyrmasak bolan, bir halky galdyrmasak, diketmesak bolan. Aýagy galdyrmaly, köşküde sarmaly, şu başga zat ýok bärde. Maslahatyň merekkäme hiç adam diňe muň variantyny tapalyň başga zat gerek. Gel Nura. Canım, Talipcan. Tamam, davay ýurt. Halky galdyralyň boldy, başga variant ýok bärde. Diňe şu maslahat ne dediň? Ha, sizden men indi ýadym, indi men ara niçemir ýyldan bäri men diňleýänem, görýänem. Hiç edip bilemok, zordan şu goşulotyn bilemok sesim esdilen okmy. Ýöne dakansa bilemok. Dinem hiç adam sokmal dal orta, dinem sokmal dal, hiç adam sokmal dal, demokratiýa sokmal, demokratiýa bilen näme zat. Adamyň hukuklary, adamyň azatlyklary, oratlara geljek rahat ýok. Men nirleden çykyp otyryn şu wagtlar ölüp barýan men özüme var dost ýar tapamok Türkmenistan içinden. Asyl men görüp otursam dost ýarlarym bärde eken men de Şerdağa çykyp goşulyp otyryn efire. Gaýrat ediň diňe variant näme etmelen bolsa ýöne bir variant men bilýän oştaýda halk bara 50 manatdan haltas un var diýsen hemme halka müsürt bolýar ştaýda. Libo ýerde 50 manatdan un var ştaýda diýen ýa 10 manatdan kilesi läşke var. Ya bilet 5 manatdan litre yağ var diýsen liboy halka müsürt bilet. Bir aýlyň galdyralyň bir variant tapalyň Nura gaýrat ediň. Ha sizden men diňe sizden bilen başga mesele däl. Maksatjan üşürmek
üşürmek mesele däl. Üşürüňden soň esasy mertlerçe dowam etmeli, ýöremeli, ýöräp halk gerek bize. Ol 10 kile neme 10 manatlyk läşkan alyp ýene öýüne gitjek, ýygyna aýlanyp gitjek halk bize kömek edip bilmeýär ki ýa-da bir halta un alarda gider de näme maňa başga zat gerek geldi. Onu üşürmek däl. Men onu düşünýän ýöne şo taýda düşündirmek gerek de. Bizim wara sesimiz wara diňe şöýdip TikTok'a girip bilen adamlar, esip bilen başga adamlar daşardaky gezip beren adamlar wara ýöne gezip berler o gaçy sady gaçy geçirimli halka mümkün bilen geçirimli wara hiç akla sowjak geçirimlik däl o bilen geçirimli ay bolýaly diýip geçirip berler o bolana kowala o zat bolana ol o geçirimli hem o onun linyas badra o çyrgy badra geçirimli o ahir bir ýerik bar diýemeldir ýöne otur väsle onun Desember ýyl ýene näme 100 ýyl gelecek bolsa geçirip bara halk diňle oturun 310 adam şuwat dawa o birda edeliň o haýsawsy no galdralyň bu ýurdun daşyň içindäkiler hiç adam edip tarmaz gon rustoňy ki durýarlar ýurdun daşyndakylar bilemok aýyň plantasyna sen diýip bir surok goýýar da ýurda girmediň hem soň gaç görme diýip bir şert goýmaly birda etmeli bunu ýurdun daşyndakylar galdyrmasa siz eşdýänler galdyrmasa wara başga zat halky galdyryp bilenok aýaga. Arkaymol dost biz wara hereketde ana naýda komandamyz bar ýadymyz var pikir etmeň biz menem şu taýda çykyp wagtymy gidirip zar edip zar edemok ýani şu efire çykmamam sebäbi birazcık halka tanıtmak özümizde tanımayanlar bilmeyenler görsün. Hatta o bütün Türkmenistan tanıyabilir Nura bilen ikimizi. Sonuçta elimizden gelen hediyat inşallah ve şunun uğruna hareket edeceğiz. Türkmenistan'da da bar komandamız. Arkaya mol bırak. Nura ağa sen 5 minut bir odar etsene. Alıp çıksana meni edir bir. Çanımlar eski. Yaman acıktı izah. Böyle. Nura men vara şu. Düşünýär. YouTube'a girip gördüm. Edil nemede upayan satıp rahat edip YouTube'a girdim. Aslı dinlek gördüm rahat ettim. Aslı birinci men Alişer dinledim. Gördüm baktım bu gozu rahat bir kil ay yani. Son direls dinlek gördüm. Olay yöne hukuku okan. O konstitusyon, o Kur'an, o ol bilat. Konstitusyon var dinle bir sancak maddasın ya da bir tutuş konstitusyon yattın bilen konstitusyon bilenin bilen hissa edip öyle polano ülke polano konstitusyonun iki san tom düşündürüş var nemes var o görülen kitap ya iki san tom bilen düşündürüş var o konstitusyon bilen demokratik sözün bir düşündürüş birden ne sahipadan duran düşündürüş sözler var olur öğrenmek aldım onu boş ver o şemalın uğruna argılya onu boş ver ondan yani o onu dinledim ay bolya dedim bununla rap prince dedim onu Murat'dan dinledim Murat Kurban var go düşünceler var malades az nemeler beri düşünce ama motion düşünceler var demokratik vardı da onu gördüm buradan Nuran nafta baydak depraptör da menaytan nefs baydak depraptör durman dinlek gören bu bayrak depraptör menaytan ejim bu gerbem depraptör ya da bile o konstitusyon musul ve raklapla konstitusyon ama yırtıp üstüne şeymelekan o konstitusyon deyanda emin o konstitusyon da güçlü o konstitusyon bile kime yürüyor o konstitusyon o garamaya halka yürüyor sana mana yürüyor o konstitusyon sana mana yürüyor olun ödüler o bile bayrak bile parlap dur o murgapta bile o nemol garlar önünde bütün arasında yaşık gördüm o bütün arasında yaşlar siz düşünün o yaşlar men dinle oturun yaşlar Türkmenistan yaşlar düşünün o burada da hazır var bizim tek kararsa bizim tek Türkmenistan'ın yaşları müyün arasında yılanların arasında yatarsınız olsunlar şu atkı kararlar eşlerin kararları bütün arasında yatayan olsa sonra şükür edin hazır yaşlar bile müyün yılanların arasında yatarsınız olsunlar şükürsünüz etseniz Galalın o başka varyant yok hiç gibi.
o dine mürekkeber hisada mürekkebine halkaya kaldırıp sonra oturtmalı. Mun hemmesine kurban günahkar. Başka hiç günahkar da hiç kimin günahsını boyuna koymak gerek. Hiç kim günahı etmek gerek de mun hemmesine kurban olun. Tek öyle cevap verir. Tek bırvırdan cevap verecektir bile. Biz günahkar o kurban kulu ne verdi? Biz günahkar. Bir de yol ver. Biz var yol verdik. Biz yol verdik. Biz yol verdik ona. Biz geçim. Vah günahkar etmeyen halk yönü. Biz günahkarlığımın sebebi. Biz var ne ettik? Geçirimlik ettik. Sağdalık ettik. Ay bolyar dedik. Ay düzelir dedik. Ay ne ustaydım günü. Nerede özünden şey dedik. Namat olsundan diye. Biz günahkar ona. Ene şu. Ene biz ulandık. Indi biz var aya galip durup sonra koymalı. Hani nemçün bile korrupsiya etmeyen adam ne olur? Var kriminal oldu deyip bir rahat var o. Maksat bir mut men dinlen gayrat edin. Hayır son men gidecek. Men dinlen bir mut sul var bir sul. Näme bir rahat mesele yürü çıkta son sebep bir rol yarab düşünýän mesele ola misal şu korrupsiya men men şu korrupsiýany aldım. Şu korrupsiya etmene var sebep bola ilk birinji bilen aylygy pes o çağalan eklemel goýja ýaşak gele ol adam elinde vlast barmy? Dakansa şu vlast sos gele bilýärmi? Şu vlast sos gele on o korrupsiya az ol pul da hödürlän ola boldan sol. So pul bilen gidiverýärler. Ol bolon o atlar. Hi akla soýanlar. Mun tek hemmesine maşenikçiligi, hemme problemlara tek Kur'an ol jogap berjekdir. Gün halkyň öňünde jogap bermer başga variant ýok soňa. Tek soň jogap bermer bolon. Seret korrupsiýaň üstü bilen hökümet iş ýerlerine özüne boyun edip oturýar. Bu näde diýär şu korrupsiýa goşulanyny bilýär, o her kimin hasabat ýörek dur milli howpsuzlukda. Diňe haçan başgalarsa ýa-da boyun egmese şo wagt açylýar. Mulikow şonu açyldy, Mulikow we şoňa meňdeş adamlaryň şonu açylýar. Öňüne ojuk goýulýar. Haçan şu taýda hany ol korrupsiýa edipsiň näme edipsiň diýýärler. Korrupsiýa bilen prezident Gurbanuly öz vlastyny berkedýär diňe. Hem şoňy bilen artık maç kazanmağa gözüm ya, hemem kazanan üçünüm, şu zatlara goşulan üçünüm, gurulata ertirkun, şu taydanım asma üçün, özünü bahana gözleyer. Onun häzir şu wada için hiçbir minister, hiçbir deputat, hiçbir zan açkası başkalık bilen okşon üçün. O tayda yaman kendi yani. Nura indi dinlen. Men var abi sistemany men dedim hemme radım ettim bu sistemada. Men bunun hemmesine düşünýän tek birden düşünýän men buratlar men düşünýän hemme radyny düşünýän men. Men buratlarda men işläp birden başkançak işläp gelen adam men korrupsiýa hemme radyny men edip gören adam. Ýöne dinlen meni şunu halky bir ayağa galdyryp tek bir soru otursan mı ne? Ana boldun şun başka zat gerek gamın. Muna hiç zat goşmaldan muna lişni goşulyanlar var, lişni goşul efir bozyanlar var. Hayır, efir bozman, lişni gurlaman berber. Din ya yine var, öyle hayır, hiç ile gurlaman dine halk ayağa kaldırmak varyantın gözlerin başka varyant yok. Dine halk ayağa kaldırmalı. Getirmeli bunu, demokratça getirmeli, demokratçalaştırmalı bunu. Maksat? Bizim yurdumuz, dinlemen men bir nura avla gurlaşan hayır. Boldu, ayt. Bizim yurdumuz, bizim yurdumuz hukuk demokratik dünya devlet. Şu sözlerin var, ey. 3-4 list mani, şu sözler var, yazılan maniler var, hukuk näme, dünya näme, demokrasiýa näme, şol yazılan mani, şu biz var az, ne bilim, az, pesrak gelemen. Ay şodatlar hemmeten bilýär, maksat sen näme bilim, az pesrak gele. Öğretmek üçin geldiňmi?
O teoriýany hem adamı milli, o praktikadan gurrun göre o sen o teoriýa gerek gal o dost. Teoriýany hem adamı milli. Poda da inda support. Düşeýäni sen praktiski bir zat diýdi. Diýje kozan. Praktikada sen gördüm geçtim diýen şu geçtim gördüm korrupsiýadan ondan hem bula geçtim. Sen praktikadan gurrun. Maksat Teoriýany aýtma teoriýany oğlanlara maýda mektepde. Nura Realni bir da gurrun. Taý gardaşym da näetdiň aýby? Praktikany men aýdyp bereýin. Praktikada biz häzir türkmen jemgyýeti birinji gedek jemgyýet türejek bolýar. Yani biz öň raýatlyk inni jemgyýet boljak bolýar. Yani hastan ýanyna durýar, kösen ýanyna durýar, çykylmaýana negisimiz ağrýar, çykanda begenýär. Bir jemgyýet bolup oturýar. Ha. İkinciden hem Türkmeniň intak opty tejribesi ýok ayağa almakda. Действительно ýok. Hani bir gedejik gatypes miting ya protest gurnabillikmi ýok. Barana käbir owalar var. Bayram alyň täze ýol mi täze owamy. Şon ýaly bir oputny owalar bar ýöne massawy ýagdaýda edip görkezden nememiz ýok. Şoň üçin hem häzir şuly agdy birleşmekde kemçilikler bar. Yani birek anamız ýok, gorkýas, ay men çyksam o çykmaz diýäs, bir-birimize dogruda hem içimizde şu şuwlar bar ýöne. Durmuşum bir gapdalan ýöne bize sapak berip otýar. Yani agdy birleşip bilen okdam hawa. Onda melonno diýip durmuşum bize udar urup otýar. Kynçylyklar bilen, kösençlikler bilen, korrupsiýa bilen durmuşum bize bir tarapdan sapak berip otýar. Onun gahar edeniň bilen hem peýdasam ýok. Ay türkmen agdy bir däl diýip gahar eden olup siýasatdan çekilip gidenler hem gördük. Ýene aýlanyp dolanyp ýene gelýär. Bah, mununa hedillik ýok, bula mununa bir durmuş olan ok ýa-da o ýene gelýär. Toýs ahir soň şeýdip bir da gelersim kakdy ýani. Mene bilemok. Ýöne durmuş ýaman gowur edýär. Yani müň nesihat bir musibat diýeni musibat. Ya nuru dinleýän dost, dinle. Dinlejekmi nuru? Aýda bizde wara türkmeniň öňüne edil Türkmenistanyň içinde çykajak baş ýok. Ona edil bir aýalymyz bar da ona alyp basdylar, eýtdiler, beýtdiler. Türkmenistanyň içinde baş bolmasa sen göwräň läşo. Bolan okşa. Agam sana bir zat aýdaýyn. İçinde. Nuri. İki zat. Nuri. Aydın. Agam Mulik diýdiň ýa-ni. O. Şu Mulik'in oğlu menin maladoyum. Marmurgap etrafında slujbada bolup bile. Onun familyası Mulik Fidel Khandurdy. Familyasına şey ütkettiler onun. Yes, şu Türkmenistan'da birin, Aşkabat'ta birin bolsan, şu Khandurdy erkin deyip şu oğlan tapında sorayın, Mulik Fidel size aydip beriye. Ne sebepten baslandı? Afisant bolup işlep gördüydüler restoranna. Afisant bolup. Kim Mulik Khandurdy erkin mi? Şu oğlan. Yok ağam. Oğlanlar indi var, oğlanlar men dinleň birçe. Bir zaman men dinleň oğlanlar temany ütketmeliň dinle bir mund men häzir nemeden teoriýa bilen tejribäni gara teoriýa başga urda tejribede başga urda mena tejribämden gurrun wer başlasam men tapmak bular üçin gatangda düşündiňizmi oğlanlar menden gaty görmän gaty bir tejribäm aýdyp bilemok. Tejribäm aýdasyň elem hana balynçalar ana bilet ne uskora maşinler o itekler otlamaly itekler sen ama odalmayan skora maşinler var tejribede o vayenlileriň maşinlarynyň 90% ýören ok o diňe kraska bilen daşy kraskalar 95 sen näme o yegenler bar o hywavatda dinlesene bir yegenler bar o hywavatda bilen damdam çeşmede bölmäň o bir muçuk. Yo, Türkmenistan alada stalo başka neme ol? Başka döwlet. Bir mund durun men dinleýin. Tejribemden ara känler aýdylýan. Ýöne tejribemden aýsam bolan men size ýaly ýurtdaşynda däl. Şoň üçin azık men dinleýin haýys men. Siz dinlemek üçin men näse sahatlap men çerdakda oturýan. Azık men howlukman dinleýin şoň üçin ara Dinge bar bizim maksadımız bolmaly ayağa galdırmak halky bar maksadımız bolmaly şonu bar nememizi bar ünsümüzi dinge şolara variantyny gözlemeli nädip galdyryp bolýar kimi galdyryp bolýar kimi
öňüne ýolbas edip bolýar, kimleri ýolbas edip bolýar. Mysal üçin kimi däl, kimleri. Mysal üçin kimlere deyip bilen oklar, aňsat. Men aýdaýyn, envalidni hatlary bolan adamlar, esas glavny bizi goldap biljek, glavny öňe ýola alyp izine düşürüp biljek. Buram garryjy aýallarymyz we başga hiç kim diňläp neme izine düşürüp bilmeýärler bizi. Diňe şolar, şoň üçin diňe haýsyrdan diňe halk aýa galdyrmak bolsun. Bar maksadymyz bar. Selimiz, urwinimiz diňe halka aýa galdyrmak bolsun, halka düşündirip boldy indi. Düşünmejek, düşünenok Nuraga talip düşünün bir zada. Düşünmejek, düşünenok şundan artyk düşündirip bolan insonga geldi. İnsonga geldi. Men ahlasym belara oturup bara siz düşünün o bir zada. Etseňizki çöwrüldi bu ýurtlay. Gayrat edin, diňe şu halk bolsun, galdyrmak bolsun alada. Gayrat edin. Başga tema girmeň, haýys dinläp bara diňe başga tema sokdalar getir. Yo, benim bunu ben öz pikirimi aýdym, dinleýiňizmi oğlan? Aýdy. Eger halkyň öz pikirini aýt, nähil halky galdyrmak goýunça. Ýa, galdyrmak goýunça. Şu wagtky ýanyp duran otlara kimde ýany? Özüňiz bilip otydyn, kimiň ojagy ýany, kimiň ody ýany. Şu ojagyň içinden bir tuğdu çıkarmalı içine, bir garaýa. Möjegem awedende bir sürüye uranda hükman içinde şoň agsagyny görleýändir. Birini adaşdyrýandyr. Bu garaýa çıkar eden şoň tutup oýýely. Hemme sürüýini alyp bolanok. Şu wagt bilan sürüýüň içinden agsagyny tapmaly. Agsagyny tapyp şu agsagam özüň almaly, agsagam özüňe ýolbaş edip öňe sürmeli, halka biline goşmaly. Şoňlara mesele çözülýär şo. Atak şeýle mesele çözülmeýär. Ýen bir zat bar da. Çözülýär dostlar. Hemmemiz arz birleşsek çözülmejek zat ýok. İnşallah aramızdan. Kanesa bolmanda näme? Ýöne şu ýanyp duran odyň içinden bir şu ýanyp ulu toppa sürüýüň içinden hökman birini almaly. Ö taraňa geçirmeli. Şonu halkyň ona salyp aýaly gyýylan düňk gelip aglat durşuny gep aýsyp durşuny gözde ýaş taklap bolana o. Közün turun aýal gyýdan anlamaly. Düşünýär dämeli elimizden gelýän zatmy? Hiç taýda bilemez o elimizden gelýän zatmy. Bir erkek bizi galan daşy atlar ogludyr. Sen 50 galaýdyn, galan daşy geçip. Men burmun elimizden gelýän zatmy adam göllemeli. Ýekece muntme. Men elimizden gelýän zatmy belli bir aýgytladım al göra gulluha nädi? Eşdeňiz meni bir munt men diňläň elimizden gelýän zat ýeketek zat bar, ýeketek zat biz ýurtdaşyndakylar, ýurduň içine belli seni bellemelden gün şowun gelmeli, şondan aňarda gelmek bolan, şowuna seni gelmeli. Mysal üçin bilemek sen täwrüň birmi, awustyň birmi, on näsimi? Mysal üçin belli bir seni bellemelde şoňa seni girmeli boldy, başga zat ýok. Şoňa seni ýurda girmeldem, ýurduň şu bizi esden bizim goldawçylarymyz bizi az dinleyen adamlar ne şular? Şu bizim agzy birligimiz, şu efirdekiler bizim agzy birligimiz. Bizim o gezip bilen taksicilik edip bilen ya bilen kartoşka soğan satıp bilen barada olar bilen bizim hiç sadymyzda olar bir dinlen o piňine de gezip bilen olar. Näme edip bilen näme no kawalar o köpse ara. Näme edip bilen näme satyp bilen näme alyp bilen onu bilen oklar kim bilen taksiciler onu bilen oklar. Taksiciler bilen ýurtdaşyndakylar maskalalar näme edip bilen aýtdyrmaň meni. O taksiciler gaýlar näme edip bilen gaýlar komitet ýokary görewçiligem oturan bilen wah barlaý men diňletme. Ene şeýle başkan çak gidip bu. Şoň üçin aýdan hemme ýurtdaşyndakylar düşünüň gelmeli plantasyna sen tipni dip şurok goýmalydan gelmeli şoňa seni de onsoň herekete girmeli ýurdun içinde. Nuru bilen talip oturtma şu taýda başga hiç gerekkä olar şu taýda oturmaly. Oturan ýerinde oturmaly olaryň geregi olar şu taýda komandor otursalar razy menden. Olar gerek oturma şu taýda. Ýöne analmaýarlar wa. Maksat bir zat aýdaýynmy gardaşym? Teret ya Nuru ya men. Agam ya Nuru ya men ikimizden birimiz Türkmenistana barmany niýetlep börs. İnşallah.
Sebebi Nura aýdýar da öňüne çykmasaň diýe bu adamlaryň gara janyny ortaga goýup janyny halk üçin bermeseň, watan üçin bermeseň, birinji sen özüň görkezmeli adamlara. Şonu adamlarym seredip belki olaram bir ýüregi agrar ederdi. Bilemokda mene meselem şunça wagt halk üçin hyzmat edip halk üçin aýaga almana barýan bolýar. Halk çykmasa onda näle bolýar onda ölberjek onda eger adamlar çykmasa. Boş ver onda ne ýaşap näme tak olaryň eline düşeňden soň türmäde düşseň okşak görmejekler belli. O da adı ýadyna salyn. Farhady näme etdiler? Şampan şuşa dykdylar o karanlar o. Şampan şuşa. Ölüniň gowuşalan eline düşeňler. Bilen habar ağlatmaýda men ağlatmaý wagt. Halka çıkmaly ýöne. Halka mara öz üçin öňe çykan adam da. Ana şu taýda bilmedim galan ondan ömrüňizde tarihde utanyp ýaşaýmasaňyz bara siziň üçin göreşen adamlar ýetişdi. Başga döwletlerin soňunda kaldım da Nura. Men size bir zat aýdym. Maňa 2000-den gowra adam uje çykdy şu wagtda çenni. Kim derden aýdyp berdi, kim informasiýa diýdi, kim men bar diýdi. Men bar diýip beren adamlaryň 1000-den gowraga çykdy adamlar. Men size seriýoz aýtdym. Şu adamlar çykýar, her kim ýadadym, eýtdim. Men pikir edýän bar, şular üçin ay şu öňe çykyp daýetden pikir edýän bar, ýagny goýmalarmy kady pikir edýän bar. Çünki olaram bilýärler, menem biriniň çagasy, menem şula ýola bähbidim üçin çykmadym. Ýurt üçin, halk üçin çykdyk. Bular oğlanlarım çıkan bolsa bizden bular ýagny goýmaly, bele hereket edeli diýip pikir edýän goýmalar diýip pikir edýän. Taripsan, men diňe taripsan. Şeýle bir video çekmeli ha. Halka şu wagtda edil şu wagt. Şeýle bir video çekmeli. Bir mun dinläňmeli, men dinläň bir mun. Şeýle bir video çekmeli. Halky ayağa galdyrýan aýyň plançasyna sagat plança diýip haýam bolsa plançasyna şeýle sagat plançada halky ayağa galdyrýan halk bolanda hemmekşi değişdi. Komiteten, polisiyada değişdi. Baryňyz gyrazdan eşikde, harbylar, barşy gyrazdan eşikde şeýle bir halk ayağa galdyrma. Plançasyna hemme halk ýygnanmaly, hemme halk koşgunyna ýygnanmaly diýip şeýle bir video çekmeli. Onsoň nähili o taýda öňünde durjak adamlar bolmaly da şeýle durjak öňünde durjak adamlar, halkyň öňünde durjak adamlar eň soňunda erwet çaralary çekirjekdir diýip şeýle videolar çekmeli. Şu videony ýekece videony hemme ýerde paýlaşmaly, hemme immoň durýar nemesinde durýarsynda nämedir ol bal soýmy, ol mal oýmy, ýene görmi, ana olar bar ýagşymy, olaryň kanallaryna, olaryň efirlerine zyňmaly şu videony. Mara hemme halk köpçülik görýär şu ýagda etmeli. Plançasyna hemmeňiň günäňiň geçirjekdir. Hemmeňiň günäňiň geçirjekdir. Hiç kimden jogap sorajak däldir. Tek ol serdardan jogap sorajaklar. Tek Gurban ulyň ýekece jogap berjekdir. Hemme edilen jinaýatlar, hemme edilen günäli çaralary, hemme edilen işlere Gurban ulyň tek jogap berjekdir. Şeýle video çekmeli. Şu videony hemme ýerde paýlaşmaly. Ören bir ay paşty bir ýarym aýrak öňünden çekme. Şu video hemmekse ýetirýär. Hemmekse ol nemeden uskaşaret walyanlar var, telefondan şaryatdan eýlek böyle geçirýänler var. Bärdäkler, Türkmenistandaklar şol şeýlek böyle şaryatda geçirýänler, şolar üçin görýärler etmeli. Mektep okuwçylaryna çenni, ol Harvard institutynyň taliplerine çenni, ol Cambridge institutyny, ol nememi, şerhetmi, o ýene Parisan institutyny hemmesi gyrazdan eşige geçip şowun hiç bir iş gündäl diýip hemmekse bildiriş etmeli. Video soýarlar, konkret video çekmeli gepler. Wagmen go list ýaryp çekip berse o videony. Ýöne şol videony bara men nira uğraşjam bilemok. Her Telegram ýazym açmak bara ýaman problem bolupdyr. WhatsApp radyp hiç ýaranyňam gitmendir. Me gözledýän Nuranyny dik gözledýän, Tarip dik gözledýän Telegramda. Ýöne hiç bir alyp bilemok bara hiç zatla. Şu taýdan men şu
TikTok var ya, zordan açtım. Ölüp açtım o TikTok var ya. Niyelerden bu Türkmenistan'ın TikTok gelir kadip var ya. Bu hiç yerden bu o yurttasında gezip verenlerin görüyen mi rahat diysen yo bernin dinle tutayda gezip veren yerin videolarını görközeydi ya o TikTok'ta. Onun için ben çoğun için aydan. Çoğun için hemen şu videonun konkretin tayinler çekip o moşunu burada bilecek. Drakansa halkın moşunu yüreğine yetirip bilecek. Adam çekmeli bu videonlar. O şeyler edeceğim. Nehili bir yüreğine go mangına bataryalık edip çekmesen videonu. Vaktari buraya doğru yani kaka bisnu okulun radı gurlayan ya gurlaya çıkışın ben her çıkışlarını görüyorum hem çıkışlarını görüyorum ben vak yüreğime edip durunu yani nura gurlaya ben nura gurlaya mangına batıp nokat koyup depleyen şunu var ya man tepe koyan sonuçun aydan ol bayda saydan onun hem goymalı yerinde ol aşağı salmalı niye tıkılan yer var Men aydın men wara şol şu bilin ordumuz okuyalar ana. 1,5 aydın. Men madama videodan öň maňa material oklap berýärler elmi? Ýagny şu informasiýany şonu alýan, taýýarlayan, oturýan, ýekwelim däl onu ýamdy kömek edýän adam bar. Oturýar, iki bolup 1 gün, 2 gün, 3 gün wagt alýar. Şonu hemme da taýýarlaýar. Şonu okuyan ýani meňem şu daýda goşandym bar ýani. Kretmesen günüňi oklap, onu informasiýany okýarlar. Ýöne biz şoň olar ýaly owdan zat edip bilýän bir türkmen dilini konkretni bilýän bir adam bar eder ýa şo kömek edýär ta bolsun. Ýani şo materialy taýýarlaýar. Ýani telewizorda çykan jurnalistler datdyr bar, habarlar datdyr. Hem şolar ýadynyň aýdýanlar edýän ýok, olar telepromotor öňünde ýa-da Ferdar Bermuhamedow oturýar. Telepromotorda. Hem de şu taýdan aýtdy. Men ýöne efirde hiç açan okamak öz pikirlerimi aýtýar. Ýöne videoda ýatdan çykmasyn diýip taýýarlap goýýar bu zatlary. Eger köp zat, eger birini ýatdan çykararsın, dar edersin. Doğru eýtýän am. Şu maksadam doğru eýtýär. Tarif men düşünýän, inlen bir tarif düşünýän. Ýekajamon. Tarif men düşünýän ýöne tebe aýdýan sen ýatdan aýdýan şonu gurýan, mysal üçin öz pikirini aýdýan ýöne halkın magnına var, bağrına basar ya, etmezler son konkretini basıp, nemsin beytin o, go aksent ver, sorar ya, etmezsen doğru. O molimlerim, urup öğreden molimlerim ki, az sapağı öňe gidýändir, okuçlar sonra az goýulanýandyr, molimlerim go tayakla magnına basıp, nemsin okumadyň o dip, sorar ya, aýdany, az go mangrana basıp rondu suwa haýsyň molimyň sorar eden bolsa soň aýdan sözler mangrana batýandyr. Soň üçin aýdan tarypdan mesela hiç gerek peýdan etine wagt sen peýdan wada şurada sen peýdan bar üçin mestar sen efirine gelýän başga kimin efirine baran hiç kimin efirine barasyn bolýar. O men ortada bolgusyz gurulmalar dinläsin bolýar. Ok mena ýurdurtman başga işler. Ýurdy aýaga galdyrmaly. Şun mangrana basıp taýypdan indiki videonu haýsynyň. TikTok'da ýaýratmalar iň köp ulanylýan zat imoda her kim paýlaşyp şonu ýaýratyp ýetirip bilýär halka. Bolmaz halkda imodan başga zat ulanylok oba ýeri. Yurtda var ya şu yurtda galyň adamlar çağasyny, hojalygyny ene atasyn taşlap, ýat ýurtlarda kötep bermeli aslında var ha. Oratlara düşünýän men, bir men dinleň şutu, imong durýar, suwadyr. Bir men dinleň men, bir men imong, neme suwadyr, imong account atjaňa. Imong account var, imong account, mysal üçin ol vremini nomerler var, soňa var, mesaj aýdyn. Men var, şu adam var kompýuterden men şol neme diýana, näme vremini nomer alýana, vremini nomer, şu SMS gelýär. Edip bolýar, nämeden SMS şonu account açsak bolsa şol accountyňa şu nomera SMS gelýär. Edip bolýar. Talipcan, Nurjan agamsy düşünýän soňa, siz şolara ýurtdaşyndaklara bir şol maslahat beriň, şondan account açyň imodan, şondan account açyp şon durýar da paýlan şu videonu, go konkret video çekip o halkın mangrına basacak videolar çekip şol videonu hemme şol
Şonda account açın eger gorkkan bolsaňyz diýen men. Eger gorkkan bolsaňyz şol ýalak account açın. O kim bilir kimin nomeryndan açylan belli däl nomerler bolýar. Ol näme dip WhatsApp näşe kim bilir şonu näme nomer diýler ora. Şol vremen nomer dip aýdýan şol vremen nomer dip görürsen virtual wise how tariftan ana virtual ana şol ýalak fake mi virtual nomer görürden şo nomera SMS geler ýalet bolýar ýöne ol pamoym tölegli bolmaly. Ýalňysmasam şol tölegli bolmaly. Ol ucryp töle ol köp töle alanok ýöne şo tölegre şo tölegden sen libo account atyp bilen sen hiç kimem tapyp bilen. O hiç kimem misraýdyp bilen o sen. Ýöne hiç kim bir birzat etmeli däl o bize bir birzat etmeli däl hakyna garaňda. Biri ayağa kaldırmak üçün hökman hemmemiz bir ayaktan vaksol vara bu trend bolan oğlanlar soların videolarında so video paylaşılaysa boldo başkalarlara kavun solar bile tarmar eder mandras kakıp böyle bilen solar mandras struktur solar mandras solar aracık bir ruhlan hada solarlar saçın hirer böyle bilen o kimol aslan mı näme mi ya boş kastı solar dip şona trende diýerler bilen ya olardan sen daha da garaşma. Olar gerek gel tagam. Men bir wizam Allah'a şükür adynyň 300 000 400 000 adam görýär. Men bir wizam bir kanalda 3 gün 4 günläp izine video paylaşsam yetip bolýar olar gerek hem däl birak arşym bol. Özüm zar eder inşallah. Ýöne men wara fake nomerim gerek. Ýöne men şo videolar görýän-de her şul bir mont dinlemeli. Şul efiri imoda goýda ha gon 2 sagatda näçe min prosmot alsyna şeýle döramla öram oşoňam beýleki aktivistmen oppozisioner mi gara görme diýip bir gavnolar wa birgiden olaň aşana şeýle prosmotuna o birgiden täze jemgyýet gurýarsyamy näme diýärsem bol gurlap ýüregi düşdüler bilen gerek galaň videolar konkretne Gorjak adamların video nuran tarifin videolarının aşağına seyreden 2 saatte 10 000 prosmotor 13 saatte 20 000 prosmotor nasıl o yişikitten prosmotorlar o prosmotor seyred watching rasonga halk düşünüňe bir adamlar millet o düşünüňe galalyňa burada ediliňe mini biz wara Allah'ın izni bilen halka umit bolduk o halka umit bolduk. İnşallah Allah Teala bize has hayırlı etsin. İnşallah yaman şoguna garaşýan o yaman İnşallah onlar gatar kayım bolun. Bir de wara men bundan däş beter erwet garaşýan sizden. Pikir etmeň o men berde. Bu ýaşaýan, iýen içen diýip Allah şaýat men madama halkymy birinjilikden pikir edýän. Poňuny ejemma kakam dolanyňa düşünýär. Men siz üçin hemmeranyň gowusyny dileýän. Allah gözümi çykarsyn ýerde ýalan diýän bolsam. Ýerde öz bähbidim bary bolsa wara. Gözüm çyksyň ýertirek, çeni gözüm görmesin wara. Erteden başlap. Ýalan sözlem ok, ýürekden siz üçin gowuly dileýän. Daşy wara, maňa prokuraturadan bir adam düň çykdy. Men talipçan. Düň prokuraturadan biri çykdy. Wallahi diýär, şeýle diýdi, talip dejigim. Ina näde prokuraturada da seni gowy ören olanlar kän ol diýär, görýärmi garetýär. Şu izin galmanmy ka diýär, şeýle diýär. Allah şaýat şeýle urada galmanmy ka. Ba diýär. Ayağa galjak halk ayağa galjak. Şu Belarusyada halk ayağa galanna polisiýalaň pol öde bolýar, berdi organ işgärler hemmesi. Ýöne şonu Putin ýatyrtdy. Sebäbi Putiniň ineme ýytyarlygyna şutaý. Ýa. Türkmenistan däl dost. Türkmenistan hiç gelek. Siz bilen olanlar Türkmenistan bir tarap ýok. Biz hiç gelek odaka beýrem dok. Rossiýa bilen bizim baglanşymyz ýok olanlar. Şoň üçin arkaýyn etmeli näme etjekon Putin goşulman haky ýok. Äder 50 000 60 000 adam çyksa näme ol? Haýsy bir goşun näme derler edi? Adamlar bir başlasa bollo. Polisiýalaň öýgür ruhutlar ýa-da öňe polisiýa halkyň tarapyndan bolýar köpüsi %80% mesele ýok. Tarkym bolan hemmesi halkyň tarapynda bolmaly. Hemmesi halkyň tarapynda bolmaly. O taýda hiç gerek barant ýok. Ay Mudi ýa-da halk garşylyk görýär. Mudi ýa-da. Men bilip oturuň ony. Olaryň bilen
Nemesi yitecekler. Şu mut iyanları düşündürmeli. Ay mut iyanlar. Mut iyisengem şu halk ayağı kalandan soňam şoğur var yandıňyza durýan. Ro hiç kirek üskan. O hem maksimum $1, $2,000 aýlyk alýar. O Türkmenistanda. Düşünüňe bir zat o. Mut iyanlar o şoğur başa. Nasıl tutlar dipler yanlar. Tutsuno men tutyan olsa solay. Ölýän sömörün men ýöne diňläň men bir zat o. Siz o mut iyanlar var. Mut iyanlar. Stop puluňyz tak malýan. Ro şu ýurtdan o. Bu ýurdun baýlygy ýa baýlyk. Hiç ýeri ýok o. Bu ýurdun baýlygy ýa hiç hökümet aýramyzdan soň açgalan ýok diýäňmi? Ýok. Berdim Komedowlar Şonda ol. Şonda ol. Nasıl kafeler başa tak ýör ýa ho. Türkmenistan ura duýdyň puluna deklenip bilýär, duýdyň. Sondiyan men wagtan menim wagtan dogonjum sondiyan men ol senol national kafelang yördül men kamdy gork oturmaň o aşakdan ýaranlar yördüň sonyňram gerek bol näme dersiň edip bolar ho Ýewropada edip bolar hemmek sam şowur tempde ýaşap bolar ho Amerikada Ýewropada ýaşap bolar demokratik döwletler do bizim demokratik döwlet ho Talip maksat istesen öde bir näme dik gelip otyrys. Biz Talip bilen Nuryň diktatorun rolüň diýemdik. Demokratiýa rolüň diýäs, kanun güýçli bolsun, mejlis güýçli bolsun, adalet bolsun diýäs way. Erteki gün adalatsızlyga uçurasaň, hane sen wagtyna şeýdip gürleýädiň diýde gelbilýäň. Ýa-da biz onuň prezident bolýarym. Menem şon diýende, Nura menem şon diýende. Bolundursun niýe? Nur 140 adam var o taýda. Men dinlemesem başga deputat var, o dinler. Şu hayran olýar. Ahwara jemlemek aňa. Menem şon diýende, Nura. Nur çäre diýelimmi? Nura bir mutluňa. Nura diýär ol agent diýär, ýa talip ýene wör olar örne çekjek bolýar, o halky özüňe çekýän, halky olar örne çekmeler, halkyň demget bolmaly ho, halk özüne çekmeli. Nurla talip çekmeler halky. Halk bolmaly o. Aşakdan söwünme o maň o. Söwünen o soň özüňe söwüniň gerek maňa söwünmüşsin. Söwün. Şo söwünýärler düşünüň bir zada bolmadygyna söwünýärler. Şol birisiňiz şol korrupsiýadan gelýän gideriniň ýetermi pikir etmäň o ýeten okşanyň şo tak şol ýurtda hemmek şäden bolýar gelip durýar. Şoratlar hiç bir problem ýok o. Näme etdiler hala da şowuldum lewaply bir gyzy. Yegenlerin kafesine var ya, gowurýarlar yegenlerin bir onam alýada ýyty kokam çykmady. Näme şoňa diýirçe şaýat şonuň gören adamlary aýtdy. Diýirçe şaýat ýitirdiler şonu. Ene tatyny arz edibildi, ne zat edibildi. Şu halk ayağa galmasa soňy eneňe taňy öz hojalygyna gelip bilýäňler näme bolýany şonu da gitýärler indi soňa waka şo ýagdaýa var ýa-da. Buların içinde var o, gıy zorlayan adam öldüren. Olmanam hizlik kolda yurt. Hemmesin eli kan. Olmanam yurt hizlik kolda ol. Maşeniklere, o gıy zorlayanlara hiç kim işaydın. O hizlonda yurt. Gelin onda sizem, maşenik olun hemmeňir. Gelin onda maşenik olun, gıy zorlan. O Rosun ayalın zorlan. O gidip baryan maşinde gidip baryan bir gelin elini kaldırıp durun. Ona gidip tokoya gittiğinde zorlan onda ol bolmayar ol. Onda edenin onda gelin hemmeňir yurda gelinden edenin gizetin onda. O hemmeňir ama o Kur'an olan aydım aydalın onda. Ay hemmeňir ulutala dostluğunu yaşlı güzeller. Oğlumuz da. O Cemal Saparov aydım doğulumunu. Ey men bir zada aýdym. Karayan prezidentin amysy dost. Täzin. Bir münç düýün wara düýün. Täzin o bilen. Diňle maksat. Düýün wara bir prokuraturadan jaňa. Maňa näme diýe bilem, haýyş edýän bir zat barla wiza çekip berýärdi diýip otyrar. Vatandaşlar Allah şaýat o prokuraturada işleýär o. Tanýar men şol adamy. Maňa diýip planlar wiza çekip berýärdi diýär o. Umid, Talip, Gülürel'de hatta organizatörlerin umid ediyor. Yurt düzelir diýip umid ediyor. Bular arada näme güne düşýän bilýärdi.
Ol Glorial değil o sen Ben ayrı oturna son ben ayrı oturna. Yadından bilem o bir ayal vardı. O ne mecliste ol oturdu. Näme kime şu arada yitirdiler onu ýaşulygynda şu näme Qur'an ulugynda öwrüne. Şu her nemeleri akça her vilayetlere barıp almağa kellesi ütködi. Datlara gaýym bolun, bular gaçsa gol samolyotda hemme vilayetlerde lişni ýygnakda men şu ýygnakda badym lişni ýygnakda ýetdi çykdy şonuna. Soňam özüni ýitirdiler. Her o ýygnakda burkan kazbol watda barıp ýitirdiler. Yo'qam aqçı şu wagtda ýerine açyk alyp barana halk durum bolany başgaça bolup gidýär. Şu wagtda şoň üçin aeroport ýapdylar, onam ýygnadylar, ýitirdiler tura. Medeni döýlerde ýygyna gidip hemme ýerde açykdylar. Onlar bar arkaýyn bolan, bar. İçden. Ya bar bolgaý ýöne. Söyleme. Mert olup aýtdy da şu hemme ýerde. Öňe adamlar bolmaly. Bar olanlar bar adam ken. Men seneden olanlar 6% zaryat kam galdy. Efire şuwnlukça soňlandyrýan. Çünki men ýa-da etmeli işlerim bar. İnşallah efir açylar. Ertira bilemek ýöne biri onu Allah ýazarsa açar. Ýene açan şak diýsem bular şuwny ýa toga çürýärler, ýa swedi, ýa Wi-Fi çürýärler, ýa gady çürýärler. Essalo. Wa alaykum Assalamu alaykum. Gany etmeň talip. Men giýçek semmeňde de olur. Men şaýdan talip. Gany gızmalyk etmeň. Bir minutdan men gany gızmalyk etmeň, gany gızdyrmaň. Yok, olanlar. Ganyňyz gızdyrmaň, Nuraga talip. Yok. Özüm ganyňyz gızdyrmaňda şu taýda bar, siz bolmaly ýeriňiz şol. Bolmaly ýeriňiz. İnşallah bu bolsaň talip efirin ýap. Sagamanja gezin. Sağ olun minnettar. İnşallah YouTube'dan görürsünüz. Nura efir açsaň, men efirinde terrak oturyn. YouTube'da görmeýänler görüp bilerler inşallah. Sağ olun vatandaş. Allah razı bolsun. Men ertiraçaryn baram gitmek hakkında orada aýdaýyn vatandaşlar 5700 lira toplantyry. Şu wagt çykdy boradym. Alişer Abdullah'ın advokaty üçin bir hany bir gaýrat ediň araý vatandaşlar beýtmäňä. 5700 lira otady 40.000 lira ýatyr. Menem. Şon näde oklap bolýan bolsa oklaýan şonu kriptovalyutaň üstüne oklap bolýarmy? Oklaýan şonu haýyş berde wara iýje bir mana karrup etmejek bolup Böyle dostum. Bir mana karrup etmejek bolup iýjemiz gaýgy berde haýyş sizin kriptoň üstüne oklaýanmy bir ratlar edin haýyş şolaglar alalyň şolaglar özümiňki. Tagam olur ýerde Allah ýerde onlara Türkmenistan akseler bilýärler näme boljagyny, onun üçin olar gotmaýarlar Türkmenistan. Bolýa sağ olun, Allah emanet olun. İnşallah YouTube'da efir paylaşacak. Özüňize gol berin. Assalamu alaykum.